Salam mehman dogunlar. Giç ýaşy edi birleşler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň Türkmenim kanalynyň täze döwürdäki ilkinji, birinji gün ýalynyny başlaýas. Bugünkü gün ýalymyzyň temasy Türkmenistanyň halky nähili prezident isleýär? We şol prezident boljak biri birisi nähili bolmaly, nähili adam bolmaly? Inni bu temada näde biz bu temaga geldik? Bu tema näme üçin gozgoduk? Ýaşlardan, tomaşaçylardan diňe Türkmenistany däl, dünýäň dürli ýurtlaryna ýaşaýan türkmenlerden, türkmenistanlylardan gaty köp garaýyş, isleg, bellik gelip gowuşdy. Hawa inha bilşiňiz ýaly Türkmenistandaky bir kanun prezident, gelişi bir kanun, gidişi bir kanun. Hiç ýyly kanun hiç zat ýok Türkmenistanda. Edenletip ýörler, edenetlik, hezillik. Innen bir kanun saýlaw öňlen edildi. Hawa 12 martda ýalançykdan bir saýlaw. 9 sanam dalaşgär görkezildi. O dalaşgärler hem Garajowlanyň aýdyşy ýaly hamala atywa gidýän ýaly ýüzüni sallap otyrlar. Ýekeje adam göni seredip otyrýar. Ekrana diýelimi, fotoaparata obyektiwe diýeli. Olam şol haramdaň mirasçyşary Serdar. Ondan galanyň hemmeti owurlukda tutulan ýaly, atywa gitjek ýaly. Ýere seredip otyrýar. Şol Türkmenistandaky prezidentlik ornuny ýalançykdan bir kanun prezidentlik ornuny dalaşgar gözlen adamlar. Şolaň özüm bilýär. Şuň bir kanunyň ýalançykdan edilýänini, özleriniň oýnatky hökümine ulanylýandygyny özlerim bilýär. Bilen soňlar görgüller. Ýüzüni sallap gaty helak bolup otyrlar. Ulyla maskara. Şoň üçin Türkmenistan halky nähili prezident isleýär diýen soragy näme üçin gün tertibine getiriňiz? Hemme zady gürleşýäňiz, hemme zady edýäňiz ýöne näme üçin halkyň, watandaşyň daşary ýurtlardaky türkmenler, diňe Türkmenistanda däl, ýa-da Türkmenistanda diňe türkmen ýaşanyp Türkmenistanly başga dürli milletlerden olan watandaşlaryň garaýyş beýan etdi. Biziň garaýşlarymyzy ekrana çykaryň. Aýdyň. Ýetiriň dünýä köpçüligine diýdiler. Şoň üçin biz şuňky temany saýlap aldyk. Ýöne bu temany saýlap alyp taýýarlyk görüp ýörkäk garaşylmaýan bir waka boldy. Olam zalim Putiniň, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Putiniň Ukraina garaşdy öýde başlap bir döwlet Ukraina basawalçylykly hüjüme başlamagy boldy. Oň adyny her kim her zat edip bilýär. Her zat diýip bilýär, her hili bahana tapyp bilýärler. Edil Türkmenistandaky haramçylyk, haramzadalyň paşalygy, hanlygy, sultanlygy ýaly her kim informasiýa görüşinde, informasiýon uruşda özüne göre sözcükler, sözlemler, sıfatlandırmalar, häsiýetlendirmeler saýlap bilýär.
Ýöne hakykat aýdylýan bilen başga bolýar. Nirde despot, diktatorlyk rejimi bilen dolandyrylýan ýurtlarda aýdylýan bilen hakykat düýbinden tapawutly bolýar. Inni zalim Putiniň Ukraina hüjüme başlamagy bilen Türkmenistanyň halky nähili prezident isleýär diýen soragyň taryhy ähmiýeti Türkmenistanynam aňryk geçdi. Sevitem geçdi. Bizim regionumuzy Ewraziýa materiýalyny geçdi. Bütün dünýäni gurşap aldy. Türkmenistanyň halky nähili prezident isleýär diýenler. Türkmenistanyň halky edil. Inni Ukrainadaky ýagdaý tapawutly. Ýöne bu Putin durmaýar. Durmajagam belli. Näme üçin? Putiniň garşysynda Putin ýaly syýasaty ulanyp biljek, syýasaty manipulyasiýa edebiljek hiç syýasatçy ýok. Ine biz Türkmenim kanaly bolup size näçe wagtdan bäri mehriban doganlar, eridi illeşler, gadyrdan tomaşaçylar aýdyp gelýär. Logika absurd bolmasyn, özüni halat edip bilmeýän, özü halat edilmäge mätäç adamyň halat ediş nämesi komiteti, osy busy ýa inhamen şeýtjek, beýtjek diýip özüni oňarman, pullulap, onu sorap, bunu sorap ýören adamlaň syýasy tribuna oýnamagy, haramzadalaň, haramhorlaň syýasy tribuna oýnamagy nähili netije getirýär. Inha şolar ýaly netije getirýär. Eger siz bir ýurduň ykbalyny orramsalary tapşyrdyňyz, haramzadalara, kezzaplara, zalimlara, ganhorlara, çöp diýbilere we şoňa meňzeşlere, ýagny adamzat gymmatlygyndan hiç ýyly netibetini almadyk. Adamzat gymmatlyklaryny özüne duşman hasap edýän, hakykaty özüne duşman hasaplayan şolar ýaly adam tetelli, adama meňzeýän mahluklary siz syýasata getirseňiz hökman prezident etmekde, ýöne syýasata getirseňiz bolýar. Syýasata getirseňiz ana şoň bir diňe bir näme däl, döwlete, halka däl, regiona we tutuş adamlarda zyany bolýar. Ine şu häzir Putiniň menmenligi, edenetligi bu beýle durma, bu beýle galmaýar. Bu gaty ulaýar ýa-myň gyzy. Inni biziň bärde Türkmenler hökümine, Türkmenistanlar hökümine biziň minusumuz, plusumuz näme? Manam aýratyn edip gürleşip bilýär. Sebäbi bu aýratyn tema. Ýöne itsense gürrüňdeşligiň dowamyna şu Putiniň edip beren Putiniň we töweregindäkileň edenetlikleriniň täsiri Türkmenistana nähili bolar diýen sorag ýa-da o temany aýratyn el alsak has bol diýip şoň üçin men tema geçemok. Häzir biziň alyp barjylarymyz, biziň kommentariýaçylarymyz bilişiňiz ýaly Türkmenim kanalynyň göni ýalymynyň formaty kommentariýalarynyň görkezmegi bilen alınıp barylýar. Göni ýalymyz formatymyzy ütkömedi, başga zatlarymyzy ütködi. Gördüňiz, görýäňiz ekrandan biziň kanalymyzda käbir ütköşüklükler bar, intak dowamyna netip bolsa görürsiňiz. Onu alyp barjylara sözü berýän,
Men tesvir diýesim gelen ok sebäbi tesvir sözü surat diýmek. Bular surat çeken ok. Ha, harpyň suratyny ýa-da sesiň suratyny çekkä diýseňem olam dogry däl. Şoň üçin garaýş bildirýänler, pikirini beýan edýänler ýa-da iň gowsy halkara dille kommentar ýaşalar diýseň, men göwnüme bir hil jaý boljak bolupdy, bilenmok galandan özüňiz bilýän, tesvir sözü ýalňyş söz. Şoň üçin şol YouTube goragada taryh tematyna gelip gürlen wagty aýdypdy. Şol tesvir diýen bolan tesvir surat diýmek diýip. Men hemme soraglara jogap berjek arkaýyn bolun. Temada girer. Soraglar wa bolsa, soraglar esasynda da alyp baryp biler, gepleşigi tapawdy ýok. Şoň üçin arkaýyn bolun. Hemme soraga jogap bar. Biz bize kanal, sizin kanalyňyz, watandaşlar. Biz halkyň hyzmatyna, halka hyzmat, hakka hyzmat prinsipinden, garaýşyndan ýola çykyp, biz sizin hyzmatyňyzda size informasiýa görüşini, hakykatyň hatyrasyna, hakykatyň tarapyna ilgün, bähwitli size has gowy hyzmat edip, dünýä derejesinde, halkara derejede, iň ösen döwrewak derejede hyzmat etmek üçin inha enzamlamyzy, programmalamyzy, hemme zatlamyzy kämilleşdirýäs. Ona minha görüp otursunuz. Bu zatlaryň hemmesi sizin ihhlasyňyzyň murat bolmagy. Sizin gollagyňyzyň netijesi, sizin kömegiňiziň, gollamagyňyzyň miwesi inha. Şoň üçin men näme etdim Türkmenistan üçin? Men ata-babalarymyzyň sargydyna, sargydy ýoluny geljek nesiller üçin, Türkmenistan üçin näme etdim diýeňizde, inha şu ekrany screenshot edin we görkezin. Inha şu dizayn, şu aýratynlyklaryň hemmesi Türkmenim kanalyny gollaýandan, begenip videolarymyzy ýaýradýandan, bize ýygyderli ýagdaýda ýurdun içinden, dürli ýurtlardan material, maglumat, garaýyş, pikir, tankit, bellik iýip duran watandaşlarymyzyň ihlasynyň murada öwrülüşidi inhaşy. Şoň üçin hemmeňize çäksiz minnetdarlyk ullakan taňa ýakasyn. Inni onda geçýäs tesvirlerimize, tesvirler bilen başlaýyn. Garajoglan Türkmen, assalamu alaykum gadyrdan illeşler, döwlet gardaşym giýçäşi, saglyk, amanlyk we hemmeňizde sag bol Garajoglan Türkmen, ömrüňiz ok bolsun. Hemmämiz gowy, Hudaýa şükür. Hasam gowy bolsun diýip şoň ugrunda giýjeginiz jana ýaman zähmet çekkäs halkymyzy, türkmenleri, diňe Türkmenistanyň türkmenlerini däl, dünýä türkmenlerini şu halkara informasiýon görüşdi, has gowy gollamak üçin elimizden gelen gaýgyrymyzy kämilleşdirýäs özümizi we kanalymyzy. Sag ol Garajoglan, seňem kömekleň üçin, gollaglaň üçin. Ivan Grozny, salam döwlet baýhan watandaşlar diýä. Ivan Grozny sag bol, ömrüňiz ok bolsun. Sag ol. Ali Tatly, salam alaykum illeşler, we döwlet daga giýçäşi diýä. Sag bol, minnetdar, ömrüňiz ok bolsun. Garajoglan Türkmen, prezident yerden ýöreýän iki ayakly adam bolmaly, uçmaly däl. Täsin. Dowam edýäs. Azgaly, Azgaly Kurhan. Salam. Gowmy men Owganstandan, niye Owganstandaky gowmlardan, doganlarymyzdan salam. Owganstanyň ýagdaýy gaty kyn, şu wagt internet kynçylygy bar. Köp jurnalistlerimiz, habarçylarymyz bilen, kärdeşlerimiz bilen, o taýdaky türkmenliň wekilleri bilen, intelligensiýasynyň wekilleri bilen gowy
Güňe jaý habarlaşyp bilemzok. Şoň üçin Owganistanyňky ýagdaýlarym gyska wagtda düzelir diýip umyt edýär. Ýöne Owganistanyň ýagdaýynyň düzelmegi Owganistanyňky türkmeniniň ýagdaýynyň düzelmegi Türkmenistanyň. Türkmenistanyna adam ýaly bir häkimet gelmese, hökümet bolmasa, bu çöpdüýler bilen, bu haramzadalar bilen ne Owganistanyňky, ne Türkmen sähradaky, ne dünýädäki, ne daşary ýurtlarda köne pasport bilen watansyz, pasportsyz, hiç tasyz galan türkmeniniň ýagdaýy düzelýär. Geçen efirimizde biri bir gowy soraw berdi. Akmam Ayhan agama daşary ýurtlardaky pasportsuz pasportunyň mökledi geçen wizasyz watandaşlar näme bolar diýip şonu sorady. Şol soraw täzeden gün tertibine getirip ýadyma düşenden soň şu bir ýadyma düşdi efirde ýok man şonu aýdaýyn diýdim aşağı çykyp mekrowanda oňlar halkyň respublikasy gurulandy. Halkyň hökümeti gurulandy. Daşary ýurtlarda köne pasport bilen galan pasportyny ýetiren tapawdy ýok. Kim bolsa bolsun uçtan tutma hemmesi üçin ýürüýte uçary berler. We konsulluklara gidilmeliydi. Konsulluklardan işlerinin bitirilmegine garaşylmaz. Gönümel bizim watandaşlarymyzmy? Iýberin. Şol ýurdun resmileri bilen gürleşip elbette onu gurnaýanam şo taýdaky bizim ilçikanamyz, zadymyz bolar. Ýöne Halk Respublikasynyň diktatorlygyny däl. Bu adamlar işe yaramaýar. Bu adamlar hiç zat oňurmaýar. Bu adamlar korrupsiýadan, para peşkeşden başga hiç zat düşünen ok. Prezidentlik saýlawy diýilse bular para peşkeş ýaraşy diýip pikir edýär. Bu mentalitetdäki adamlar. Bular bilen hiç zat bolmaýar. Şoň üçin men ýadymdan çykman gaýdaýyn. Daşary ýurtlardaky watandaşlarymyz hökümet çalşan wadyna gyzagly ýagdaýda hökümetiň uçarlary bilen ýurda getiriler. Aeroportda hemmesiniň näme problemasy bar bolsa, hemmesiniň resmi maglumatlary alynar, problemalaram belli edilip alynar we öýni beriler. Ondan soň bir näçe günden, näçe bir aýyň dowamynda 40 günüň dowamynda möhlet beriler. Degişli edara ýer kim bolsa şo taýyk ýüz tutup pasportyny çalyşyp arkaýyn istese ýurtda galsyn, istese daşary ýurda gidip daşary ýurtdaky işlerine, zatlaryna dowam etsin. Tapawdy ýok. Daşary ýurtlarda dokumentsiz, watansyz, pasportsyz galan watandaşlar baradaky ädilmeli, iň gysgaly ädim hökümet çalşanyna şu boljakdyr ýadyňyzdan çykarmak. Oňa sany watandaş ýazan soň gardaşymyz, doganymyz şoň üçin. Meryem salam türkmen halkym diýär salam. Açan diýnar kulçulukdan ne? Gaty soraw. Meryem inni sen soraňa bir komentariýa bilen jogap bersem, has ýerlikli bolar diýip men özüm şeýle pikir edýän. Garagüllüýen bizim alyp barjylarymyzdan, komentariýaçylarymyzdan biri şuňky tema bilen baglanşykly Türkmenistanyň halky nähili prezident isleýär we ol nähili biri bolmaly diýilen sowala öz garaşyny beýan edipdir. Inni siziň soran haçan dynar kulçulukdan atly soraňyzyň mazmuny şuň bilen bilere. Tema girip temaň içinde düşündürmem bilýän. Şuňa da häzir şeýle jogap bereýin. Eger kabul etseňiz. Halkyň aladasyny eden prezident isler. Halka hyzmat eden prezident isler. İki gerek gaýtaly. Türkmenistana barmak bilen sana ýaly halk galdy.
Gaty dogry, gaty dogry, gaty dogry. Inni şu aýda ýeri gelende bir zat aýdaýynmy, aýtmaýynmy diýen aý bolýar, aýtmaýyn. Sebäbi sana ýaly adam galdy diýlende, adam galman soň il ulusyň ketgudalygy, mollaçylygy, ýene şoňa meňdeş iliň günüň hyzmatyna ýaraýan işler adamlara minni şol edenni edip, işi gaýdyp eňere bolan watandaşlaryň eline geçipdir. Türkmenistanyň oňum sebäbi adam ýok. Adam bolmasa kim etsin? Şu adam galmady diýeniň hem subutnamalarynyň birini haşy. Salam berilmeýän adamlar ýyle ketguda bolup berler diýdiler. Elbetde we haramdagyň öňünde oturan sakally oýnatgylaryň hemmedem şolar ýaly adamlar. Uzakdan durup 500 dollar iPhone telefon ýa-da şoň ýaly garyn doýmaýan zatlary däl. Boş gurrundan itler de bizar. El bilen tutuljak, göz bilen görünjek. Halk hukugy hormat eden konstitusiýa kanunlaryna boyun egen uzun epin gysgasy. Türkmenistanyna adam hukuklaryny goraýan prezident gerek. Hemmäňiziň alyp gitjeňiz akmatadyr. Onu da o dünýä halal alyp gideliň diýip garagul naşular ýalaky tesir aldyrypdyr. Komentariýa, garagulun komentariýasy. Onam size okap berdim. Haçan diýnar pulçulukdan ol temaň efiriň soňragyna aýdyljaklar. Onu nesip bolsa men gaýdyp gelerim bu soraga. Şoň üçin aýtlaşmaň dowam edýär. Han diýen bir tomaşaçymyz, salam aleykum döwlet halkymyň garagy aksyn diýsen dogrumy bolar sen pikiriň aýda diýär ýok. Dogru däl. Dogru däl. Öňkü efirlerde de aýtdym. Ýene bir gezip gaýtalýan. Halk bir maşgaladaky çağalar diýip ýaly. Bir maşgaladaky. Ene ata şoň hostarlyk etmeli. Şoň alymyna, bilimine, geljeğine, hemme zadyna kömek etmeli. Şonu gurnamaly. Şondan jogapkärem hökümet. Döwlet däl. Döwlet öý. Öýüň töri döwlet. Döwlet müdimi. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Döwlet bilen hökümeti hiç wagt biri bilen çalşaýman. Şoň üçin inni bu diktatorluklar bir tarafa. Sovet döwrüne türkmenler nähili elkençlikleri başyndan geçirdi. Sovet döwrünün öň ors başalygy wagtynda türkmenler boyun egmän soň türkmenler nähili gyryldy. Türkmeniň gözüniň oduny haram maşy bilen haramda agallamy? Ýok. Ondan öň türkmeniň gözüniň odu yüzlerçe gerek alındy. İki tane tarihte elkenç kırgınçılık bolan. İki tane elkenç kırgınçılık bolan tarihte. O kırgınçılığın en esasy sebäbi din çalışmak üçin. Din çalışmak üçin. Yani Araplar Yezid diyen bir serkerden yol başçılığında gelýär. Şol Türkistan'na tutuş ogulky biziň ata-babalarymyzyň
medeniyet, sivilizasiya gurup oturan yerlerine gelýärler. Biziň dinimize geçin diýerler. Olaramay diýär. Biziň diýär öz dinimizden bir neme tarapymyz ýok. Bir göwnümiziň kem tarapy ýa bir kemçiligimiz ýok. Biz gönü yaradan bilen ara hiç geli araçy goýman. Biz arkaýyn ýaşap ýörse imanly diýerler. Ýok, onda da diýerler biziň dinimize geçmeli. Kabul eden oklar. Türkmenler o wagtky türkü halklar şu ata-babalarymyz. Gaty erwet gyrgynçylyk bolýar. Biri talkanna beýleki häzir ýadyma düşenok. Türkler musulmanlygy kabul ediş diýseňiz, neme diýendir? Derrew çykýan. Näme diýerler şonu? Bütün erkekler gırın diýerler. Bütün erkekler gırıp kellesini yüpek beýik yüpek ýolunyň boyunna agaçlaryň ucuna sokup goýun diýerler. Hemmeniň gözü gorkarýar. Mundan soň kim Arap basywalçylaryna garşy, Araplaryň kanunyna garşy, şolaryň islegine, talamyna garşy gelse, şolar ýaly bolar diýip gözüň gorkanmagy üçin şo ýedi çon etdirýär. We ýüpek ýolu boýunça diýe şo syýasatçylar, taryhy ýazanlar şolar belli edip gidipdir, ýazyp gidipdir. Bütün şol gaty uly aralykda şol agaçlaryň ucuna türkmen erkek adamlarynyň kelleleri ketilip geýdirilen ýüpek ýolu boýunça. Diňe bir türkmeniň gözü gorkany tutuş şol Aziýadaky adamlaryň gözü gorkýar. Şeýdip gözüň gorkýar. Çağalaryna aýaly gyzlaryň hemmesinden gul ediň diýerler. Olja ediň, gul ediň diýerler. Inni şolar ýalyky gyrgynçylygy görün. Soňam o Göktepedäki diňe bir sen beýleki hawada aşawda gyrgynçylyk bar. Göktepedäki gyrgynçylyk. Oň daşyndan bir topar gyrgynçylyk bar. Ýöne köpçüliklerin gyrış. Ina şolar ýaly bolan köpçüliklerin gyrışlar bar. Staliniň döwründäki gyrgynçylyklar bar. Soň inni birazajyk bir türkmeniň iňine bir zat, iýeni, içeni iňine ýaýrar diýdiň. Yetimek haramzada Niýazyk gelip olam türkmeni saýhallap gitdi. Olar ýaly haramzada işini gören soň ýurdun halkyň ýzyndan men ha şu haramdan geldi. Inni pikir etip görün. Adamy bir tarapa goýun, adamy bir tarapa. Bir janary, haýwany ýöne gurup ýenjip dursan gypçyn bolýar. Halkam şolar ýaly. Türkmen halky, Türkmenistanyň halkam şolar ýaly gypçyn bolan. Ay ýok, bu hiç wagt ayaga galmaz, eýtmez, beýtmez. Wagty gelende görersiňiz näme diýende türkmen halkyny. Dutardaky sazlary, diňi taý ýok dutaryň. Dutardaky sazlaryň hiç bir adamzat medeniýetine gelip geçen sivilizasiýalaryň hiç birine şolar ýaly saz sunmagy ýok. Men ýekejetini alýar. Şaýsapleri Türkmeniň milli näme buýsan jogap bolsa keşdeleri halasy alyň. Bäsleşi biljek. Ansadan tat ýokdur. Adamzadyň taryhynyň maýasy türkü halklar. Biziň ata-babalarymyz. Şoň üçin gaty erwen soňky 500 ýylda ýürüýte proýekt alınıp barly. Türkmenler awdal etmeli. Türkmenliň başy birikmeli, Türkmenler döwlet gurmaly. Öňkü imperiýalar döwletler. 16 sany imperatorlyk, imperiýa, 200-den gowram döwlet guran biziň ata-babalarymyz. Ine şol gaýdyp şolar.
özüne gelmesin diýip şolary ýalakay ýürüýte syýasat alınıp barly taryhda. Gowy bilmeli, seljermeli taryhy, syýasaty. Ana şonu düşünýän. Näme üçin gara baksyn diýin? Bulan günäsi ýok. Bir watandaş, Türkmenistanly bir watandaş bilimsiz galan bolsa, oň günäsi ýok. Bir watandaş namarda mätäç bolsa, oň günäsi ýok. Bir watandaş nadan bolsa, oň günäsi ýok. Bir watandaş internetde oturup absurdçylara el çarpýan bolsa, absurdçylary gollaýan bolsa, absurdy gollaýan bolsa, satançylary gollaýan bolsa, oň günäsi ýok. Günä kimde? Günä. Ine şu iki haramzadada. Günä şu iki haramzadada. Olam üçüncüsi. Şu iki haramzadada günä. Şular Türkmeniň mentalitetini, aňyny, düşünjesini, hemme zadyny yer bilen ýeksan etdiler. Inni munça gyrgynçylygy, munça hüjümi, munça zulümi, munça zalymlygy görüp oturan halk nähili bolsun? Ha? Halk etten, gandan, suwdan by, janyny by. Terminator däle, robot däle. İstenlik metallan, berk materiallan ýasalan bolsa, şolan pytra, çympytrak bolup gitýär. Henidem türkmen halky çydap oturýar. Ýöne bu soňuna çenli beýle dowam eder diýmekden. İşleýär, hiç şeýle reklamasy, hiç şeýle artykmaç görürsiz. Wagty gelende görürsiňiz. Şu videolaram şondan täzeden görkezip aýdar. Şonda aýdyp duýdurupdyk sededi. Halkyň günäsi ýok. Günä garaşsyzlyk alnandan soň şol pursaty özüniň haramzadaçylyklaryna, haram tohumuna şagalmetlik üçin ulandyran şol iki haramzada bolan üçünjüsi. Şolardy. Şoňa näme diýmeli? Tomaşaçyma salam aleikum diýär, salam. Was öwezgelli, ýalňyşmaýan bolsam öwezgelli, gürgen bolmalyşy, ýalňyşmaýan bolsam men niýe Faryapdan niýe Faryap diýip bir vilayet bar. Nimeň Owganstanyň Demirgazyna agramly bölegi köpçüligi türkmenlerden. Garajoglan türkmen ana günü urşa başlady. Putin sanksiýa berdiler. Ukrainany ýer Russiýa hiç kim garşmaz, ne Amerika, ne NATO, hany olar ol Ukrainadan soň batyp aljalygyny dowam eder. Ana sanksiýanyň bar edip biljek zady diýe. Gaty dogry, dolu goşunýan. Şoňa näme diýmeli? Taýmat Goja Orazow diýip bir watandaşymyz. Salam diýe, salam. Şutaýda men nemeleri üýtgözsem nähili bolar? Şeýdip. Ekrany gaty uly neme diýä tutýar, şoň üçin ança edip göreli bolmasa. Soň ýönkü nemetine geçirer. Garajoglan türkmen Ukrainany syýasy oýunjak etdiler. Jebir çekjegem halk diýe. Hawa inni häzir gün matarda köp syýasatçylar, syýasy syýynçylar biz aslında ýalňyşdyk Ukraina barada diýip başladylar. Öz ýalňyşlygyny kabul edip başladylar. Olam aslında gowy zat ýalňyşyny kabul etmek. Ukraina meselesini biz aýratyn gepleşik edelik. Häzir esasy fokusy, esasy ünsümüzi Türkmenistanyň halky,
Näme isleýär? Nähili prezident isleýär? Şol prezident nähili bolmaly? Nähili zat bolmaly? Tawat gelen adamy prezident etseň boljagy şu. Ine Putin bilimli bolmaly, köp dili bilmeli, ay etmeli, etmeli. Putin KGB'nin agenti, hakika agent Putin. Zalymyň, ganhoruň, syýasy we kanuny jenaýatyň iň aňyr başyny eden adam. Ine Putin. Şolar ýalaka adamy sen döwletiň başyna geçirsen, onu da Russiýa ýaly bir döwletiň başyna geçirsen, ondan özi ýaly ýaşoklary bilen bile toplanýar-da näme diýär? Kim uzaga syýýar? Kimiň ýumurtkasy uly, kiminki güýçli. Ondan şolar ýalaky bolgusy uruşa başlaýarlar. Özlerin bilenok, düşünenok näme diýerler atlaryna. Güýjüni görkezmeli, kim kurutoy, şonu görkezmeli. Kim ejirçekkä? Ýöneköy halk ejirçekkä. Görüň kanallary. YouTube'a seredin, kanallara seredin. Kim ejirçekkä? Ýöneköy. Siz aýdyň, gaýrat edin aýdyň. Haýsy uruşda, haýsy harby operasiýada, ýa şuňa meňdeş ýagdaýlarda. Haýsy baýyň ogly ýa haýsy baýyň maşgalasy ejirçekdir. Baýlaryň, elitan, pullarlaň näme bolupdyr? Kaç gitdiler ana Ukrainanyň pullarlary. Watan söýgüsi ýok, wyjdan ýok, hiçdat ýok. Satançy, bular pulu her zada satýan adamlar. Bulardan Ukrainada peýda ýok, adamlarda da peýda ýok. Elbetde. Inni şeýle orada atma, mekrowanda onlar. Ukrainany oýunjak etdiler, jebir çekjegem halk gaty dogry. Inni ýene şol näme gelýär? Prezident nähili bolmaly? Inni siz kimde pul bolsa, şo prezident bolsun näseniz? Ol prezidentin halka, döwlete, ýurda, sebite, adamzada hiç ýyl peýdasy bolmaýar. Şoň peýdasynyň bolmajagyna şuň gününi görüp ber. Ýa-da pullarlaň oýnatgylary syýasatçylar bar. Adnaýda oturmaga gerek ýok, käbir ýurtlaň syýasy ýolbaşçylary bar. Seredýän. Ni ýüz kesbini onsyny goýalyň da bir ýaşaýyş şekli, durmuşy, maşgala durmuşy, ahlagy, moral taýdan gutorun. Moral taýdan gutorun bir adamlary, topary siz ýurdun başyna getirseňiz, syýasatyň häkimetini, erkini şolara berseňiz, bereket göterilýär o taýdan. Bereket galmaýar o taýdan. Bereketiň bolmaýan ýerine de siz her zada garaşyp bilýäňiz. Şoň üçin prezident däl, diňe bir prezidentde häkimeti, döwleti işletjek, döwlete hyzmat etjek, döwletiň adyndan halka hyzmat etjek, hökümetdäki işgärleri, ýolbaşçylary saýlanmatyňyz halal adamlardan saýlamaly. Maşgalasy bütün, maşgala durmuşy görellülük, özü görellülük adamlardan saýlamaly. Şol adamyň kimdigini, şeýle adamlaryň aňyrsyny biljek bolsaňyz, gidýäňiz okan mekdebinde molumlaryndan soraýaňyz. Ne klassdaşlary neutral jogap bermezdiler, molumlaryndan soraýaňyz. Biram däl, bir topar molumlaryndan soraýaňyz. Nähili adam? Şoň durmuşy nähili? Ondan soň o studentlik ýyllaryna nähilidi? Arsaçylykdaýdan nähili? Şol adam diýip soraýaňyz. O student wagty ýatýan ýerini, ýatýan jaýyny ýa-da otogyny, kwartirasyny nähili saklaýan? Dirdi bil porsak giden hapa kupamady ýa
egneşigine, üstüne, başına, yatıp durýan ýerine gowy seredýän päk birimidir. Sebäbi bulan hemme ähmiýetli. Sebäbi adamyň giyinişi, arassalygy, tämizligi, ýatýan turýan ýeriniň tämizligi bulan hemme adamyň häsiýeti, psikologiýasy, energiýasy bilen baglanşykly. Hapysa bir adamy getirip siýasatçy edip siz ondan gowluga garaşma. Ukraina meselesinde de şeýle boldy. Artisti getirip koydular. Siýasatdan başy çykan. Hiç ili başy çykan. Putin ýaly bir zalim bilen, kejir biri bilen ol töweregindäki ýaşap zatlar bilen düşünmek kyn bolup biler. Ýöne şonda da bir ýoly tapylyp bilerdi. Häzirki dünýäň şanssyzlygy näme? Putin ýaly bir KGB tarapyndan ýaman gowy ýetişdirilen bir adamyň baş tutanyň lideriň öňünde şoň bilen oturup gepleşibiljek, eger oturup dogry gepleşibiljek adam ýok. Näme diýe gönümel aýdy. Men niýe basyp goýberem knopka bolýan niýe onuň diýe hollyýa Atlantik okeanyň, Ýuwaş okeanyň kenarynaky diýe şäherleriňiz şeýle bolar, beýle bolar, zat bolar. Şeý diýe onuň onu eşitenem gorkýa sebäbi ol siýasady bilen o kişsady bilmändiň gorkýa şonda. Sebäbi aslynda hiç zat ýok. Şoň üçin gorkýa şonda. Şolar ýaly bolanda awa ýolbaş Putin. Diňe sen näme şolar ýaly zatlar? Sen basanmagyň. Beýlekilerem awtomatik basylsa. Awa senkiler gelip ýetmänkä, seňe motorun ýeriň çöwürse nähili bolar? Mundan habaryň barmy? Diýseň, ondan şol oýlanyp uraýa. İkirjiňleni uraýa. Şeýlemi? Diýmek men bilmeýän adamam mady. Hemme zady bilýän, näme öýdüp gören adam. Şoň üçin türkmenligimiz bar ha biziň küççü, strategist. Küççülerden tutýaňyz, gepleşigi goýberýäňiz, döwüp gelýär gepleşigi. Ýöne orromsalardan, ondan bundan kezzaplardan toplap, bulardan hökümet kurup, döwleti tapşyrsaňyz, inhan şolar ýalyky Ukrainanyň halky we döwleti ýaly haram elýär. Şoň üçin diňe bir prezidenti däl, hökümete işlejek agza bolup, hökümetde ýa döwletde hökümet işini işlejek her bir adamy saýlanmagyňyz aňarsyna bärsini, tokum tijini halallygyna seredip saýlasaňyz, o ýurtdan hiç wagt bereket gitmeýär. Uruş Hudaý tapdan Allah jan görkezmesin. Uruş meselesi bolaýanda da Allah tarapyn şoň hökman şolaň tarapyndan bir gollaw bolýar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Han, egerde Ukrainada türkmen raýatlaryň birisi ölse, Türkmenistan hökümetinden kim jogapkärçilik çekmeli? Prezident çekmeli. Bizde hemme zada prezident seredýär. Ýöne edil häzir Türkmenistanda prezident ýok. Ýok prezident. Ýok. Boşluk prezident ýok. O prezident olup oturanyň özü bir kanun. Inni o bir kanunam aňra başa bir kanun etdi. Ýok häzir jogapkär ýok. Kanun boýunça jogapkär ýok Türkmenistanda. Şoň üçin raýatlara, watandaşlara näme bolsa jogapkär ýok. Men kanun taýdan jogapkär dälim diýse, näme diýjek? Kanun. Ay, näme diýjek? Hiç adam diýilmeýär. Bular bilip edýär. Şoňa näme diýmeli? Hemmäňe de jan saglyk arzu edýän. Ömrüňiz ok bolsun daňa da. Şoňa näme diýmeli? Men köp efirlerde bollum ýöne sizin kanalyňyzdaky ýaly tesbirleri okap jogap berýänini görmedim.
tesvirleri okap jogap berýän wagtymam bolýar ýöne e, bizim göni aýlymymyzy, Türkmenim kanalynyň göni aýlymlaryny kommentariýaçylar alyp barýar. Tekstler bilen alyp barýar şu. Howpsuzlyk taýdan has amatly anamdar diýip şoň üçin. Şoň üçin hem şu platformany ulanýar. Hiç kimin geleni, gideni, ýyzy, ady, zady hiç zady belli de. Gelli ýaýlyma gatnaşdy, gitdi. Hiç kim tanamaz. Ady kim? Falany. Oturdy. Ýerine gurrunam ýok, zadam ýok. İrland Miralow, salam aleykum vatandaşlar, döwlet dawa diýär, sag bol, ömrüň uzak bolsun. Ramazan juma. Ten maňa gerek kärem eken şol iş. Jan döwlet dawa. Ay unda näme? Goý dalaşgarlygyny Ramazan juma gollaly seni. Meryem, sen halkymyza çağa düşünürşi ýaly düşünürýän inim. Türkiýeden sana köp sag bolsun aýdýan. Ömrüň uzak bolsun, sagja bol, minnetdar. Sag bol, elimizden geleni diýär. Cennet toru. Yine ýollar açylsa giden bolmazda gelen ýaman köp bolar. Bary gaçar Türkmenistandan. İş eklenç bolman soň ay Türkiýede dünýäde ýagdaýlar kyn bolly dol ýaman gymmatlady diýär. Dollar ýaman gymmatlady diýär. Intäkatan bolaşar. Eýle durmazmy? Ali Taatly Owganstanyň illeşimiz kim şol kanaly dowamly görýän bolsa tanar. Mal bazarda işleýän nip interwiu beripdi. Salam aleykum Owganstandaky doganlarymyza diýe. Deşnekli. Ramazan juma. Türkmenistana nähili prezident gerek diýende ozaly bilen halk özüni soň töweregini saýlap seçip bilen halk. Ondan soň ýurda nähili prezident bolmalygyny bilerler diýe. Onda ilki bilen watandaşlaryň aladasyny etmeli, watandaşlara ýa çykmaly. Şondan soň watandaşlar hem şoňa gaýtara hökümini öz geljeğini, döwletini ösdürjek adamlary öz saýlar diýen Ramazan juma. Ulan täsin garaş pikir Şatlyk Nuruýew. Halk kime saýlasa da tapawdy ýok. Putin kimi goýsa şol bolar. Elbetde serdar bolar. Sebäbi olar Putin'e hyzmat etmäge taýýar. Bolup biler. Wagtlaýynça. Ýöne inni dünýäde daşlar gozgunly. Yerli ýerinden gozgunly, gowsunly dünýä. Inni durmaz dünýä. Inni tutka köp bolar. Şoň üçin biz Türkmenistanlylar, türkmenler taýýarlyk bolmaly. Şu bizim ykbalymyz üçin, bizim garaşdyrlygymyz, bizim halk respublikamyzyň, halk häkimetiniň, adalatyň, hakyň, hukugyň, halallygyň baýda edilmeli. Ýurduny, döwletini, rejimini gurmamyz üçin dörejek her pursatdan biz ingo görnüşde peýdalanmaly. Şoň üçin informasiýon göreşimizi inha döwrü wagtlaşdyrşymyzy ýaly döwrüň şertlerine bap gawat gelýän ýagdaýa getirşimizi ýaly özümizi, häsiýetimizi, ukujumyzy, hemme zadymyzy döwrüň şertlerine bap gelýän ýagdaýa getirmeli. Putin ömürlük däl ýadymdan çykarma şatlyk. Putin'e bir zat bolsa dargaýa gyýdy. Diktatorlyk bilen ýöredilýär. Didim zor liderleň autoritar rejimlerde şeýle bolýandyr.
Awtoritar rejimi alyp barýan adam birden bir zat bolaysa şoňa dargaýandyr, artyň harmany bolýandyr. Şoň üçin Putinam gudraty güýçli ýaly demede oturmaly. Olam bir adam ýöne gabadynda gynansak da edilki häzirki pursatda siýasatdan baş çykarjak, strategiýadan, dialogdan baş çykarjak bir syýasy wezipede kän adam ýok ýaly. Siz şeýle bolup bilýär-de, meselem ofis işlerini gowy alyp barýar bir adam, ofis işlerini gowy edýär. Döwlet işlerine dürli edaralarda, wezipelerde işledi, döwlet işini gowy edýär. Ay şu kagazy işlerinden gowy baş çykarýar. Gel biz şunu prezident edeli diýip bilersiňiz. Bolup biler. Edersiňiz prezident. Ýöne buladym. Bu siziň prezident edýän ofisten çykmadyk. Dünýäsi ofisten ibarat. Fantaziýasam kompýuter oýunlaryndan ibarat bolan bir adamy siz prezident etseňiz, edil şolar ýaly gaýtaryp alarsyňyz. Türkmenistan ýaly strategik ähmiýeti eýe bir döwletiň prezidenti boljak bolsaň, hökmany suratda halkara syýasatdan başyň çykmaly, çykaýmaly. Başyň çykmaňa beýlede dursun, ökde bolmaly. Ökdeleňe möktesi bolmaly. Küçük göçümlerini gaty gowy bilmeli, syýasy göçümleri gaty gowy bilmeli. Hemme zatdan öňürtü öz halkyna dayanmaly. Halkyny gowy ýaşatmaly. Gızza gelende baş tutannyň, liderliň arkasynda kim durýar? Hökümetliň, döwletliň arkasynda kim durýar? Halk durýar. Sen halkyňa harlasaň, sen halkyň eklenç üçin dürli ýurtlara gidip itiň gününi görse, ýurduňam 5-6 millionluk ýurduňam bir 2 milyon, 2,5 milyonluk ýa-badyr ýa ýokdur halk bilen olam garry, gurty, çaga çuwy rejimiň ýallaklary bilen galsa. Maň hiç ýyly watançylyk bilen, türkmen söýgüsi bilen hiç ýyly ara balanşy ýokmy? Bu iň uly jenaýat. Bütün syýasy ykdysady jenaýatlary bir tarafa goýun. Naşy daşary ýurtlardaky kynçylyk çekýän adamlaň milyonlarça bolmagan şularyň eden iň aýlygaş jenaýatynyň netijesi. Şu iki haramzada eden syýasy ykdysady jenaýatlarynyň. Bulam bolan miras düşeri. Eşek eşekden galsa, uyruğunam kestiye kulağunam diye. Han, döwlet baýhan näme üçin türkmen eneler, atalar, çağalar üçin ölmäge taýin däl. Çağalary ene atasy üçin duranoklar. Böyle dowam edermi? We näme etsek bu gorkoýny halk yeňip erkinlik gazanır. Gaty gowy sorup, ömrüňiz bolsun. Inni näme üçin türkmen eneler, atalar, çağalar üçin ölmäge taýin däl? Ine özüň pikir edip gör. Özümden men misal bereyim. Men çağalam jowat kiçi, öz başyny çarap biljek çağalar däl. Men öňkü efirlerimde aýdypdym. Tokoyda ýeke galsa da bir ýaşamaň nemelerini bilýärdi. Öwre diýäs onu. Ýöne şonda da kiçijik çağalar howsarsyz ýanyna uly biri bolmasa, şoň gözegçiliginde bolmasa bolanok. Inni berden men sana näme diýjek bolýar? Ölmäge taýin bolmak, ölmek edebiýaty. Ölmek nukta-i nazar dogry däl. Näme üçin ýaşamak waka ölsün?
Ölmänem düzeltse bolýar köp zat. Gan nökmänem düzeltse bolýar köp zat. Ha, käbirler aýda gan nökülmese bolanok. Bolýar. Gan dökülmänem bolýar. Nähili? Şo taýdaky sivilizasiýaň, bilimliligiň, ansabyň, halallygyň derejesine bagly. Eger şo taýdaky halallyk, bilimlik, sivilizasiýa derejesi aşakda bolsa, wagşylyk öňe çykýar. Elbetde gan dökülür. Wagşylikdan başgalarda kelleti işlemeýän, aňy kämilleşmedik, düşünjesi, pikiri, ukuýby kämilleşmedik adamlar üçin gan öküşüklik bolaýmaly, hökman bir gurban bolaýmaly diýen düşünje bar. Olar bolmanam etse bolýar, çözse bolýar emme. Onuň olar ýaly ýagdaý ýok. Sen aýdyşyň ýaly. Näme üçin çağalarynyň geljegini gaýga edýär? Türkmenistan enatalar gaýga edýär. Şu wagtky edip ýören zatlarynyň hemmesi suwut edýär şolaň öz çağalarynyň geljegini gaýga edýändigini. Çağalarynyň geljegini gaýga etmeýän adam iň elkenç gulçuluk şertlerini işlemäge, ýaşamaga razy bolarmy? Bolmaz. Şu daşary ýurtlardaky elkençlikleri ýagyrlasyna çekip gören, ýagyrlasy bilen çekip gören watandaşlar kim üçin edýär? Çağalar üçin edýär. Çağalar üçin şular ýalaky namysly ýagdaýlary, özüni, mertebesini has geçeldiýen ýagdaýlara düz gelip çydap gören adam. Sen pikiriňe görä, ha. Korkýandyr öýdýän. Belki pursada garaşýandyr. Hani bu tarapdan hem seretip gör mesele. Sekedi gelmese. Näme diýilýär? Bey men öýlenjek diýip en atasyna gün bermeýän adamlar bar. Biziň öz watandaşlarymyz bar. Näme diýip jogap berýärler şolara ýaşullar en atalary nikaň gyssasa toýuň bolýar diýerler. Etip şolara ýalaky. Tebigatyň kanuny bilen sazlaşykly bolmaly. Teklip edilýän, mesela köçä çykyň diýilýär. Köçä çykyň, gowlalyň turuzyň. Hawa, ine sana bir mysal. Ukraina. Ukraina gaz verdiler, öjükdirdiler Russiýa garşy. Ukraina kim, Russiýa kim? Göze görünüp duran zada. Ýöne, şo taýdaky oýnatgylary gow edip oýnap güçgürdiler. Diplomatiýa bilen hem edilip bolýar köp zat. Ýöne diplomatiýa bilen däl bular. Bular gara propaganda bilen meşgullandylar. Men diňe Ukrainadakylary, Ukrainany öjükdirenleri günakarlar Putiniň ýüzüni ýuwmak. Biri birinden beter. Bular jenayatda biri birinden beter bular. Biri birinden galmajak bolup jenayatda ýarşýar. Ýöne bolan kime bolýar? Halka bolýar, Ukrainaň halkyna. Russiýanyň halky mine görüp başlaryny. Ziýanyny. Nähek kan döküp balgynna watan ýok. Şoň üçin beýle dowam edermi? Etmez. Beýle dowam etmez. Beýle dowam etmez. Beýle dowam etmelemde tebigatyň kanuny. Şu anky Putiniň bu edenetdiligi näme diýin? Eger adamlar jemgyýet öz-özüni arasalap bilmese, öz-özüni düzeltip bilmese, onda başga güýçler, başga täsirler ara girýär. Şu wagt dünýäde neseret görüň, ha. Dünýäde bir ýerde nähili moda bolly, bir bol usullary häkimete geçirýärler. Bol zat adamy prezident edýärler. Bol usul, showmen, kilçik, maskarabaz, ýa-şoňa meňdeş. Amerikan kinolaryna adamlar görüp barazyk
e, Ayrkayından ýa-da ay Amerika inha şeýle Amerika beýle ay iň bolmanda bir Amerika bir zat ederler zat diýär. Trump diýilen bir aladamsa getirdiler. Adamlaň Amerika bilen baglanşykly o 3-nji, 4-nji ýurtlaň watandaşlar üçin aýdýar. Olaň birazjyk umydy wada Amerikadan olam. Inni, han, sen aýt häzir. Dünýäde parasatly bir ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny iň öňde başa täz edip tutup bir diňe bir öz halky ýurdu üçin bütün adamlar üçin peýdaly işler edýän syýasy bir lider kimmi? Hı? Ýok. Ýok. Bütün ýurtlaryň liderlerini sana ýa gözüňe getir. Nähillikleri belli. Germaniýanyň şanssyz tarapy, men Germaniýada bolam soň aýdýan. Merkel'in wezipini taşlamagy. Bu täzirki fursatda Angela Merkel wezipede bolan bolsa bu ýagdaý beýle bolmazdy. Ol ýaman Putin gowtanaýan syýasatçy. Ol möjek bolsa ol ondan ömmeter möjekdi. Tebe oň bütün pyssypjylyklaryny bilýär-de, bilişleşen soň. Ana şolar ýaly adamlar gerek. Bilmeýän, tanamaýan adamlar tanamadyk adamyny boyun edip bilmeýär kanuny, hakykata, adalata. Şoň üçin näme bu gorkuny halk ýeňip erkinliği gazanlar. Hakykat görülgen hakykat bolmaly. Diňe hakykatyň halallygyň uğruna Allah Taalaň ilahy düzgünliginden çykmalar, şoňa tersat etmeler. Perwaýsyz bolmalar. Goňşuň başyna bir zat gelse, erteki gün seňem başyna gelýär. Türkmenistana bolar bolmasa sebäplerden zannana atylýan watandaşlar toslama sebäplerden hiç ýyly şolara nälilik bildirilen ok gezek beýlekler de gelýär. Gözüň üstünden gaşyň wa diýem atyp bilýärler, zannana hiç kim işaret edip bilmeýär. Şoň üçin näme gorkuny ýeňip biler. Bilmeýän adam gorkýar. Bilmeýän adam gork. Men öň efirlemde aýdypdym. Birinji saňam boljak bolanda men öz durmuşymdan has başymdan geçiren zatlary gurrun berýän. Başga mysallarym gurrun berip biler. Ýöne has sadalaşdyryp mysal berýän. Şonda biz hereketli ýaşamagy gowy. Daw tigri, daw velosipedi ya mountain bike diýilýär, MTB diýilýär gysgaça. Biz dağda velosiped sürýär, özüm hem geldim. Dağlarda, Kemerin, Antalyaň dağlarynda, tebigatyň içinde. Erteşik akşam milisiýada palatga urup ýatýan wagtymyzam bar. Birden edik şolar ýaly bir garaşylmadyk ýagdaý bolsa, çağa dogruljak bolsa, çağa dogujak bolsa näme etmeli, näme kömek etmeli? Tebe özüm gorkýan, hiç tat bilemok. Hiç ýyly bu çağa meselelerini hiç tat bilemok. O da görýän zatlaryň hemmeti olar ýüzli zatlar. Öz çağaň bolan soň, öz bagryňdan önen soň sen şoň gaýgy edýäň-de. Onuň diýdik şunu bilýän bir nemeni tapaly. Moskwadan bir akademiýa derejesinde iş alyp barýan bir ýer bilen gürleşdik etdik. Şolar ýaly bize okudyň, bize kurs beriň diýdiler. Diýdik biz. Onuň 12 sany DVD berdiler, öňürde şunu var. Şoňa seredin, şunu var, tomaş edin, özleşdiriň, ondan soň habarlaşalım. O edip özleşdirdik, düşünmeýän ýerlerimizi ýa has ähmiýetli ýerlerini belli edip aldyk, depter tuttuk, ýürüýdi. Bir okaýan ýaly edip okuduk. Şunu. Çoň üçin men aýtdym, edil häzirki fursatda men
maglumatum, men tälimim, bilimim ma. Bir göwreli aýala nähili kömek etmeli, çağa nähili dogurmaly, dogulundan soň näme bolmaly? Hemme zadyny bilýän. Ýa nähili çağa edilmeli, şoňa çenli, başyndan soňuna çenli bilýän şu prosesi. Almy taýdan bilýän onda. O köçegurruň, oba gurruň, o belli zatlar däl. Şoň üçin diýen men. Tebiigata göre bolmaly. Men şonu bilmem, soň hiç zat bilmem, men gorkýadym. Burdan näme bolsa, näme bolar? Çağa demalym bilmän näme dermi, zat edermi? Ýa boýnuna näme çolanormy, zat edermi? Şolar ýaly zatlar bilýän. Müň sany kelläňe senariýa gelýär. Bilmesen, gorksaň, gorkunyň gözüne goşa görünür diýilýär. Şoň bilen baglaşyk. Bilmeýän adam gorkýar. Bilmeýän adam tökmeler. Bilmeli. Hakikaty bilsen gorkmaýan. Halallyk bilsen etjek, edýän we etjek işin bilmeli. Bilmän hiç zat edip bolany. Halk köçe çyksyn. Halk eýsin, halk beýsin. Öňem aýtdym. Öňem çykdy, halk bu öň çykmady däl. Taýýarlykda çykarýan halky. Ine Gazagystanda. Halk taýýarlykda çykdy. Näme boldy? Ay Nazarbayev, men wezipemden aýrylym diýdi. Bolly, biz şonu isleýädik diýdiler, gaýtdylar. Soň talaňçylar sahna çykyp taladylar hemme tarap. Daşary ýurtdan finans edilýän talaňçylar talady. Awa netije il günüň bäkbidine däl, gatully ýan çekildi. Şoň üçin nämetde gorkyn ýeňer? Öwrenmeli, okumaly, aň düşünjäňi ösdürmeli. Aň düşünjäňi ösdürsen gorkmaýan. Gyzyplanýan temaňy gowy bilmeli, şondan gorkmaýan. Kanaatlanarly jogap berip bilenlerini umyt edýän Saglyň han. Şahtlyk Nuriýew, Lukashenko ýaly Putiniň güjügi bolmasaň günüň Ukrainanyň günü bolar. Ýok, muňa goşulanmak garaşsyzlyk we bitaraplyk diňe saklanan perdesi diýäniň dogry. Mana munyň dogry. Hiç gülü gürrüňsiz. O diýäniň dogry. Dogry goşulýan. O diýäniň dogry. Ýöne Putiniň güjü bolmadan näme beýleki ýurtlaryň ýolbaşçylar Putiniň güjügidir diýen ýok. Kelläňi işletmeli. Şatlyk Nuriýew, kelläňi işletmeli. Eger seňe janyňam bar, nemesi bar. Bir uğru bar. Eger öz halkyňa zulüm edýän bolsaň, öz halkyň seni ýigrenýän bolsa, diktator bolsaň, şu haramzadalar ýaly bolsaň, öz halkyňa, öz milletiňe hemme uğurdan gyrgynçylyk eden bolsaň, şolar ýaly. Onda hökman sen Putin ýaly biriniň aşagyna girämeli. Girmesen halk işin görýär. Ýa-da şo Türkmenistan ýaly döwleti öz bähbidine ulanjak bolup gören bir topar güýçlüler zatlar bar. Olar hökman bulaşdyrýar ýagdaý. Şoň üçin hem yzy gowşak bolan hökman özüne aga hojaýyny gözleýär. Aýdanyň şoň bilen baglaşyk. Şoňa näme diýmeli? Türkmen aga mundan gaty kynçylygy, gyrgynçylygy ýeňip geçdi. Onsoň näme sebäpden ýeňip bilmez. Türkmen halky häli beýik diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Biz halkymyzy ýeterlik derejede tanap bilemdir. Aýdanyň gaty dogry. Tazo. Şahtlyk Nuriýew, ol aýdýan iki haramzadalar garantky, hatda odan näpäni de orslar urupdyr diýip. Odan näpäni orsun gurup urmanyň
Näme demesi bu? Kim gurandy näme? Zulüm edýän kim türkmen halkyna? Öz türkmeniň dälmi? Şu haramzadalar dälmi? Zulüm edýän. Şondan habar ber. Kim gurandy näme? Fransuzlar mı gurup biler? Türkler mi gurup biler? Guruluşy goý. Etip berenler şola. Merif iki sany zat bardyr. Kanunyň güýji. Güýjüň kanuny. Diktator döwletlerde güýjüň kanunyny ulanýarlar haramzadalar diýer. Gaty dogry. Ömrüňiz ok bolsun. Irlan Miralow. Döwlet awa tanış dostlar diýär. Moskwada diýär 160 Türkmenistanly pasportunyň möhledi ötüp gidenleri Saharawada atyp goýupdyrlar. Haçan ýoluňyz açylsa şu ýerden gidersiňiz diýämişler polisiýalar diýär. Dogrudur. 160 az ýöne. Az köpdür. 160 ol diňe saňa habar ýetirenler şeýledir. Şatlyk Nurow tesbirler öňki ýaly ulrak bolsa oňat boljak diýär. Ay gardaş ulrak diýen bolyn goýýan ekran ýapýar. Any göreň. Başga nähili nemeler bar? Bu klasik, bu mini, bu blok. Aýsyňy sokka. Bula kiçi bolly, blok şeýle bolly. Bu beýle bolly. Onda blok goýup görýän häzir bolýarmy? Häzir şu blok tip nemesi bar. Bolmasa başgalaryny. Men ekranyny ötürmeň ýüzüme ýapýan. Şoň üçin. Ýüzi ýapýar diýip şoň üçin men neme etdim, kiçeltdim. Şu gowaljak ýalan göreli. Täze programma bolansaň, täze aýratynlyklary bolansaň, dogry öwrenşemmek bagyşlarsyň. Nurow. Garazoglan türkmen. Prezident halkyň aladasyny edýän, türkmençilige sarpa goýýan. Päk niýetli adam bolmaly. Halkyň anamyny, söýgüsini halal iş bilen gazanmaly. Halkyň gollugyny alan wagty ol dünýäden istenlik güýjüne ýok diýer. Ine hakyky gurur. Ine hak gurur. Ömrüňiz ok bolsun. Garazoglan. Irlan Miralow. Türkmen halky bu haramhor tohum Türkmen halky bu haramhor tohum halka hyzmat etmez. Bu haramhor tohum halka hyzmat etmez diye. Şaltyk Nurow Slava Ukraina diye. Ukraina şöhrat diye. Ukraina şöhrat bolan Ukrainada özüni inni düzeltmeli. Oýnatgulary orramsalara häkimeti bermeliler. Halktan üzüňi Ukrainaň hökümeti, häkimeti şoň üçin satan tatana. Şoň üçin Ukrainaň başyna şu ýaly ýagdaý geldi. Düşmandan işte hasylýar bulary görüp. Men aňtatjak balalaryny pikir edýär. Yalan soňy puş diýär. Wagtyň geçmegi bilen ýene-de bir näçe ýylla haramlyk edenler geljekki nesillerimize akyllydyran bolarlar. Men muň beýle bolar diýip pikir edemok näme üçin? Häzir Türkmenistanda bir boşluk töredi. Ine biziň ýaşymyzdakylar azajyk ýokardy, azajyk aşagy Sowet Soýuzynyň soňky döwrüni gören adamlar. Biz doly Sowet sistemasyna görä
Sovet bilim ulgamyna göre bütün predmetleri, zatlary, hemme zatlary görüp, okap yetişdik. Söz yoktu Sovet sistemine, bilim sistemasına. Bizden soňkular hatda garaşsyzlyk 92-nji ýylda mektebe gidip başlandy. 91-92-de mektebe gidip başlanlar. Daşary ýurtlardaky inni näme diýäs biz? Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi. 160 we 70 göterüminiň arasyndaky köpçülik onu da ýurdu edýän işeňir watandaşlarymyz daşary ýurtlarda eklenç gözleginde. Ýa-da şu haramzadalardan bizar bolup ýurtdan giden. Ýöne biziň häzirki daşary ýurtlardaky nesilimiz köp zady gowy öwrenip göz ýetirýär. Inni ýalanyň soňy puç, sen aýdyşyň ýaly, wagtyň geçmegi bile ýene-de birnäçe ýyllan haramlyk edenler geljekki nesillerimize akylly tıran bolarlar diýen. Olara tawşyryk şeýle. Olar öz roluny oýnaýar. Oýnatky hökman oýnaýmaly. Başga şansy, çäresi ýok. Hökman oýnaýmaly. Oýnatky oýnaýmaly. Şoň üçin. Inni olar akylly tıran bolýan şeýlemi? Eger şolara ananýan adamlar köpçülük şolara ananýan bolsa-da buýruglaşyk bolardy hemme. Häzir buýruglaşyk däl. Olaň wadasyna, azadyna ananýan köpçülük ýok. Aho, olaň çärelerine gatnaşan adamlaram ýok. Onun 5 tane adamım ýok, çärelerine gatnaşan. 5 tane adamma. 10 tane adamım kamera çekmäge şol YouTube'dan şow zat gurnamaga gelýärler. Ana bolanda şo 19-njy iýuly bolan tutka tutdukda. Näçe tane şo taýda 80 näçe tanemy adam tutuldy. Şo taýdaky janly şaýatlar var, şo taýda gatnaşan, şo tutka tutdukda, şo protestde gatnaşanlar var. Şo protestde gatnaşanlardan protestin daşyna durup surat, video düşürýänleň sany köpdi diýärdi. Şolar ýaly ýagdaýlar. Türkmeniyet gelipdir, hoş gelipdir. Aýol salam döwletaga illeşler, giçjäşi taman. Asyňyz diýä sagja bol, ömrüňiz ok bolsun teňem gulaňy şyňlatdyk. Awa. Iwan Grozny Baky ýitip gitdi döwlet jany sagmy diýä, jany sag Baky bilen habarlaşdyk. Baky ýitenok, her kimiň öz işi, güýji, aladasy. Awa Bakam nesip bolsa, Bakynam çagras, Bakynam garaşlaryny alar. Awa 12-nji martdan ýöňürdi. Arslan gelli, salam Arslan. Arslan Ukrainaň başynda oturanlar günäkär, gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Bandera faşist gruppasy. Uruş başlanyp o ýerde ýörüte operasiýa gidip dur. Zelenskiň toparyny aýyrmak üçin girdiler, bolmasa NATO goşuljak diýipdi diýe. Bulam sen garaýşyň. Ýalanyň soňy puç, salam watandaşlar, döwlet hakka bu edilýän oýunlar oýun içinde oýun var. Haramlyk edenler oňdan nepede özleriniň etmişleri bolmadygy üçin bir adamy çykardylar. Orta günden öň nirediler kädiýe. Düşünemek näme diýen. Türkmeniyet tokmak kellämedi işletmesek barýmy diýeni 30 ýyllanam üýtgemes Türkmenistan diýe. Inni
30 ýyllydyň bolan bu serdarçyk bar. Saýlaw kampaniýasyna geljek 30 ýylyň nemesini programmasyny aýdan bolýarmyş. Mечтать не вредно diýen ors bar. Arzu etmek diýe neme dälli, ziýany dälli. Hatda dogtorlar peýdaly diýe ordu. Ganatsız guş arzusyz adam bolmaz diýe. Gene geljek 30 ýyl. 30 sagat oturup bilermiken? Ola 30 ýyl ekeni. Göreli serdarjyk. Gaty dogry. Ýöne türkmeni kellämizi işletmesek diýen ýöne ýan gaýda şiňaly biziň köpçüligimiz, köpüýmiz iýdegsiz bizde hökümet bolman soň halk gaty kösenli, iýdegsiz, eýesiz galdy. Diňe bir türkmenistany türkmenlerden dünýäniň niresinde bir türkmen wagty hemmet şolar ýaly kösenli. Şoň üçin inni kellerine birazjyk sygyrdy bolanlar birleşip, bileleşip yerli yerden hereket etmeli. Şoň üçin biz hak bileleşiginde her hili topar partiýa öz başyna hereket edýän türlü wezipedäki, hünerdäki adamlar, aktivistler, bloggerler, ýazyjy, çyzyjy, näme diýseň bady. Öz içimizde biz birleşipdik şeýdip hak bileleşigi diýip. H harpy hak, hakykat, hukuk. A harpy adalat, arassalyk. K harpy kanunylyk, kanagatlylyk. Şu prinsiplerde biz birleşdik şular bilen. Son gördük baktık bize resmi bir neme gerek. Näme diýeli? Resmiýet gerek bize. Resmi bolmaly biziň hemme adamyň. Onda biz diýdik partiýa bolalyňmy, näme bolalyň? Resmi ýagdaýa geleliň, geçeliň resmi ýagdaýa. Boljo, bolunny bazatlaň diýdik. Bolunny biz resmi hereket edeliň diýdik. Sebäbi biz konsultasiyalar, maslahatlar, halkara guramalar, siýasatçylar hemmeti bilen maslahat zat edilende de aýdýarlar, hawa hak bileleşigi ýa ýene biri ýa o dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasy o bu ýöne resmi kagyzyň ýok, registrasiýaň ýok, hiç ýerde resmi. Syýasy manada ýok. Başga bir gurama şu bu hökümine ba ýöne ol. Syýasy däl. Syýasy gurama bolmaly. Onda näme edeliň? Dilli täze gurama çalyň. Näme üçin täze gurama çalyň? 2014-nji ýylda 2000-nji ýylyň başynda ýatan ýer ýaty bolsun. Awdukulaga soň Owan sanak türkmenliň lideri Abdulkerim Malsmaga we olar bilen bile men agam Akmammet Baýanow bilelikde işleşip bu syýasy hereket, syýasy ýol, hökümet hemme zat guruldy. Ýöne agam tutulan soň hemme iş ýapdy, dargady. Şol taýýarlyň edilen işiň şol fundamentiň maýan üstünden jaý galdyryp türkmene dowam edeliň diýdiler. Iň gowy, akylly, adalatly ýol pikirem şol. Tebigatyň kanunlaryna da dogry gelýär. Şoň üçin biz 2014-nji ýylda Germaniýada resmi ýagdaýda döredilen şol syýasy guraman hataryna goşulalyň, şolary bilen birleşeliň diýdik. Sebäbi hakim haýdy ýürekdeş bilen gawatlaşsak köpüsi şol guraman
çäginde, agzalygynda hereket edýän adamlar bolup çykdy. O tarapam. Şoň üçinem biz birleşip bilelikde syýasy we resmi taýdan bilelikde hereket edip başladyk. Hak bileleşige birleşen Türkmen Halk Frontu'na goşuldy. Hereket ady, umumy ady hereket. Hereketi men amam gurrunlarda nähili ýüze çykdy. Türkmenistanyň zyndanlaryna oturan bendilen başladan hereketi. Adalat hereketi, hak hukuk hereketi. Şoň üçin türkmenlik biziň esasy ýörelgenmiz. Esasy biziň ugrumuz adalat, hak hukuk. Adalatyň, hak hukugyň bolan ýerinde hemme adam bolýar. Inni jikmejigini siziň özüňiz okan. Men ýöne şeýle ýüzde gurrun baryn. Germaniýada bolan bir ýagdaý. Postam diýip bir ogadan bir yer bar. Şo taýda da Germaniýanyň paşasynyň ulokan köşkü bar. O taýam ýaman ogadan yer. Tebigat taýdan. Şo diýe Friedrich Medi Kenswat dolu ýadymda däl ady. Özüňiz okap bilýäňiz nemeden? Google'la paşaň göwnüne ýaraýar şo taýy. Ondan şu taýda diýe yer kiminki bolsa alyň diýe şu taýda maňa bir köşk guruň diýe. Ondan şu taýda bir degirmençik bar ekeni. Degirmençiň ýanyna barýarlar. Degirmençi daýy salam salam. Awa paşa şu taýda köşk gurmak isleýär ýeriňi sat ýok diýe. Satjak geldi. Sen niye näme ol diye sen paşadan güýçlümi? Sen paşadan nememi diye. Näme diye solan degirmençi. Berlinne sülçüler var diye. Berlinne kadylar var diye. Şu German jemgyýetinde şu Germaniýa jemgyýetinde, nemis jemgyýetinde şolar ýalyky bir söz bar. Berlinne kadylar bar. Yani Berlinne adalaty üpçüne diýen kadylar otur, tülçüler otur diye. Ondan bular bolmajagyny bilýär-de barp aýdýarlar paşa. Aý bir degirmençi bar ýaman kejip satan okşataýyn diye. Ondan çağırın diye bir gürleşeýin men diye. Getirýärler ondan. Näme üçin niýe bular ýalaky diye. Satan ok, näme üçin garşy çykýan diýse. Şol mülk diye maňa ata-babalamdan miras galdy. Maňa kakamdan, kakama atamdan, oň atasyndan şeýle. Şoň üçin nämenem diye şu mülküň diye çağalama almagyny isleýärdi. Şey diýenden soň ol Germaniýanyň Karol Hiçlat diýilen bolýa diye we şo taýyk baryp görseňiz de şo taýdan geçemiz soň gözüm bilen görem soň şu amy görmäk edemde Berlinne. Yaman täsin. Köşküň ýanyna da degirmen. Şol degirmençiň mülkü bar. Ikisiniň ikisi ýany-ýana goňşy. Inni paşa näme diýen? Men niye adalatyň ýysyny her gün ýerden degirmençi goňşym diye aýdýamyşyn. Ey plany çörek pişirdim ýyjekmi? Diýip her gün ýerden niye çörek götürilýärdi diye. Paşa goňşusy, Karola goňşusy, degirmençi. Men niye adalatyň ýysyny her gün degirmençiden alýardym diye. Çörek şol pişirilen çöregiň ýysy. Şoň üçin hemme zatdan öňürti adalatly bolmaly adam. Adalat we adalat
durmuşyny, ýaşaýyşyny hemme ýagdaýyna adalatly adam bolmaly. Döwlete ýolbaşçy boljak adam, baş tutan prezident boljak adam adalatly bolmaly. Baş tutan döwlete baş tutan prezident boljak adam adamçylyk moral taýdan halal bolmaly. Zanny ýaman bolmaly. Asly nesli belli bolmaly. Asly nesli bolmayan adamlar başga tarafa çekip bilýär. Häzir şey diýip bilersiňiz. Planyň en atasy erwet ýöne özü gowdy. Bolup biler. Hakykatdanam. Bir ýyly görelilik bolmayan en atan ýyly göreli çagasa bolup biler. Beý bolýan ýagdaý ýöne. Olar ýalaky biri prezident, döwlete baş tutan bolup bilmez. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Döwlete baş tutan bolmak diýmek edil dünýäň merkezi diýmek ýaly. Sebäbi dünýä togoluk. Görýäňizmi? Bir Putin bütün dünýäde ýany edip. Bir syýasatçy, bir ýurdun diktatory bütün dünýäde zäherläp. Şoň üçin sen prezident diýip goýan adamyň diňe sen ýurdundan, halkyňdan, geljeňden jogapkärden, bütün dünýäň halklary, döwletleri bilen boljak gatnaşykdan, bolup biläjek, döräjek konfliktlerden, uruşlardan, dawadan, jenjelden hemmetinden jogapkär. Hemmetini aktiw rol oýnap, hemmetini çözüp biljek adam bolmaly. Dünýä lideri bolmaly diýjek bolýan, dünýä lideri bolmaly. Bolsun näme bolup bilýän, olum bolsun. Oňam da ýany türkmençe nafykmaçlyk eden ol. Şoň üçin halallyk, adalat, tebigilik birinji ýerde bolmaly. Türkmenistanyň halkynyň nähili prezident isleýändigini inhaky kommentariýalarda görüp otyrdy. Aýdy otyr halkym. Benim öz düşünjelerimi üstüne goşýan. Bir ýarym saatdan bolupdyr. Efirim. Arslan Muradow Ukrainalılar Donbassy 8 ýyldan bäri bombalap ýörler. 13 000 adam öldürdiler. Odessada 40 adamy diýerligine ýakyp öldürdiler. NATO goşuljak diýipdi. Rossiya yaramaz serket ýanyna NATO'ň bazasy gelse diýe sen Ruslaň tedisini öňe sürýär. Her kimiň öz düşünjesi, görüňi ýok. Şuna näme diýmeli? Dalaşgärliň ýüzüne seredende Mars'a oturan ýaly. Mars'a oturup biljek. Mars'yň nirdedigini, Mars'yň nämedigini bilýän adamyň ýüz keşfi bolar ýaly bolmaýar. Garantly bolar. Taryha gaty uly maskaraçylyk bilen adyn ýazdyran adamlar şolar. Ýalanyň soňy puç käwat yorum ýazýan sizde çykmaýar. Bizde çykmaýanyň sebäbi ýa intek oňa nowat gelenler ýa-da sen basmany ýadyňdan çykarýandyň. Arslan Muradow Ukrainalılaryň başyndaklar hakyky faşist diýä, şolar diýä. O banderaçylar men oňa goşulýan, o düşünjäni hiç ýyl gollanmak, ol adamlarym gollanmak. Köp tanış bilýän gawat geldi Ýewropada, Türkiýede, o taýda, bu taýda şol adamlardan kelle gowy işlän olar ýalaky. Millet parazlyk edýän adamdan hiç wagt gowluğa garaşma. Türkmenligi ine bir aýdýar. Halkdan gorkuýuny aýyrmaly. İlki her adam özümizden gorkuýuny aýyrmany başarsak bolmaly. Ondan halkda gorku galarmy ka? Hanyňy görelim. Erkek Türkmenligi ömrüňiz uzak bolsun. Ine şu günkü efiriň esas sözü şu. Özüňden başla.
Men näme etdim? Men näme edip bilýän diň? Baş üstüne. Bäh, SMGH Redmi. Nime? Hindilen nemesi ýaly? Familiýasy ady ýaly tügelimi. Ukrainada daşary ýurtlarda okap beren çagalarymyzyň ene atalary aýaklanyň. Nire barmaly bolsa çykyn. Gorkman. Bugün eýe çykmasaňyz haçan eýe çykjaksyňyz diýe. Ukrainada okap beren talipler ene atalar diýýär. Ukrainada okap beren Türkmenistanyň studentleriň en atalary Putin'e ýüzlensin. Birleşip Putin'e hat ýazsynlar, ýüz tutsunlar Putin'e. Bu Türkmenistanyň häzir prezident ýok. Hiç il prezident ýok. Ýazsynlar, kanun ýok, iştat ýok, prezident ýok, oýnatgylar bar. Hawa. Boli-meni bir prezident diýiläjek senma? Ukrainanam eliň aljak bolup oturdyň. Gaýrat et şo çagalary neme Russiýa aşyrdy. Türkmenistana barmasyn olar. Hudaý hakdan. Türkmenistana barsa telim neme ýönkärler olar. Şoň üçin al çagalarymyzy Moskwa ýa Russiýanyň bir ýerine äkit şo taýda okumaga mümkinçilik döret diýin. Şey diýip hat ýazyn. Ýüz tutun. Başaryp bilersiňiz. Kömek gerek bolsa daýdyn. Arslan, Amerika Ukrainadaky ordular üçin Rossiýa bilen uruşmaz. Ukraina diýen millet ýok. Okraina diýilen sözden üýtgän söz. Görüňsiz? Olar arada gurrun ýok Arslanjan. Türkmeniňet Ukraina hiç adam edip bilmeýär. Amerika daýanybersin. Eýen Putin o taýyk sokdy harbylaryny ondan arkaýyn bolar. Ukrainanyň soňundan tilkinki ýaly ýerine gaýtmaly bolar. Turuş ekenni. Risk geldi. Salam aleikum döwlet diýe salam risk hoş geldin. Eziz halkym salam aleikum diýe ömrüňiz uzak bolsun. Eziz halkym diýen dillerinden. Batyr Jomortov biziň Özbegistanyň türkmen diasporamyzyň, dünýä türkmenleriniň Özbegistanyň böleginiň wekillerinden, hakyň, hakykatyň, adalatyň tarapyndan bolan wekillerinden. Salam Batyrjan, ömrüň uzak bolsun, sag bol. Assalamu aleikum. Ýolda eşitip barýanny, Samarkanda barýanny. Ýoluň açyk bolsun. Şo taýdaky bütün öwliýalaň, ýagşydadalaň, türbetleň hemmesine dowa dilek türkmenler üçin, biziň adymyzdan. Daşary ýurtlarda sergerdançylyk çekip gören türkmenler gyzga wagtda maşgalatyna, ýurduna, topragyna, watanyna gowuşmagyny üçin dowa et, türkmeniň eşretli geljegi üçin dowa et, gaýrat et Batyrjan. Mübarek topraklarda ömrüň uzak bolsun, toýuňda gaýsy. Arslan bilen dowam edýär. Esas prezident däl, esasy syýasy sistema gowy işläp duran. Amerika, Germaniýa seredin. Näçe tany prezident çalyşdy. Kim gelse sistemadan çykyp bilen o. Şoň üçin diňe saýlaw bolmaly. Ömrüň uzak bolsun. Ine. Gaty dogry. Ýanky mysaly näme üçin berdim? Degirmençi Germaniýanyň karonyny, mülküni ýerine beren o. Şonam hiç kim alabilen o güýç bilen. Şol real sistema bolmaly. Edip bilýäsmi? Edip bilýär. Edersmi? Edip bolsa eder. Hiç kimin maşgalasyna, yerine, malyna, mülküne gözü bolmaz. Bolmaz ýaly edersmi edip bolsa. Şeýle adalatly sistemany gurnar.
öz-özünden işler durur. Avtomatik ýagdaý. Dünýäde yüzlerçe taryh eseretden müňlerçe mysal bar. Öňkü döwürlerde paşalar, döwletiň ýolbaşçylary, siýasatçylar, ýolbaşçylar nähili taýlanýar ekeni. Ýadyňyza düşýän bolsa Hatam Taý destanyna şu Günnowurda, Günnowur medeniýetine ygzgalyran bir beýik sultanma. Sultan Hüseyin Baýkara. Şol Sultan Hüseyin Baýkaraňam atasy paşa bolup soň şolar ýyllyzlara seredip şu guýrukly ýyllygyň aslynda mehremine ýakyn bolmaly diýilen maslahata eýerýärler. Şol tebigi hadisa eýeren şoňa ynandan şu pursatda mehremine ýakyn bolan 4 sany hökümetiň esasy adamy, saraýyň, köşküň esasy adamy dünýä gelýär. Dünýä inýär şo pursatda. Şoň üçin döwletiň işlerini alyp barjak, hökümetiň işlerini alyp barjak adam şu bütün alem jahanyň hakykatyndan istina diýilýär rusçasy. Türkmençesi hakykat. Hakykatdan habardar bolmaly. Hakykata hormat goýup, hakykata, tebigatyň kanunlaryna, alahy düzgünlere görä ýaşaýan, işleýän, halal, adalatly adam bolmaly. Şoň üçin Sultan Hüseyin Baýkara 40 ýyllap döwleti dolandyran, medeniýeti ösen, özüm, ýazyjy, akyllar, näme diýsen hemme hüner bar. Sebäbi maýasy halal, dogry. Ýanyndaky weziri Alişer Nowaý, Mir Ali Maraly diýen biziňkiler. Alişer Nowaý. Belent, beýik adamlar. Bizden çykdy şu adamlar. Başga ýerden asmandan gaçmady. Edlet weziri diýjek. Derwedawanyň şol guýrukly ýyllygy habar bermäge gitende meni mehremme ýakyn bolaýyn diýen. Derwedawanyň ogly. Gülpamy özüňiz bilýän. Ina mysal köp türkmen özüňi taryhyňa ser sal, medeniýetiňe ser sal, sadyňa ser sal. Dutaryň her perdesine, perdeleň arasyna, tarlaň arasyna, her notalaň arasyna ser sal türkmen. Şo taýda parol, şo taýda şifr, şo taýda açarlar ýatyr. Şol açarlary al, ulan öz durmuşunda, halkyň durmuşunda, siýasatda ulan. Başga millete şular ýaly baýlyk, şular ýaly köp mümkinçilik, sunwat, medeniýet, miras bagş edilmedi. Öňe sana bagş edilen türkmen. Şoň üçin şundan peýdalan. Inha biz hemmämiz bile şu taýda 71 adam bolup Günýälim edip oturýarys. Şu an Türkmenim kanalynda. Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň informasiýa kanalynda. Informasiýon görüş kanalynda. Hawa. Batyr Jomortow näme diýe? Ýolly diňläp eşitip barýan diýe. Samarkanddan diýe. Mübarek topraklardan görýän bize salam getirýär. Siziň salamyňyzy şu 71 gönümel tomaşa edip oturan 71 adamyň duýgusyny, energiýasyny Samarkanda eltdi. O taýdanam bize getirýär. Energiýany näme diýär? Çalışýas, baýlaşdyrýas, ýitileşdirýär.
Görnähil gowy bag. Ömrüňiziň golsuny batyrjak. Kelam, salam aleikum vatandaşlar diye. Taja çılgın tabloçy. Salam aleikum Döwlet be. Salam. Arslan Muradow. Suwutlar, prokurorlar, polisiýaň başlyklary, prezident, deputat hemmesini saýlamaly. Bir adama uly güýç bermeliler, kärdeşler, arkalaşyklary bolmaly. Risk Türkmen halky öň türkmen maşa çokunýadylar. Soň Berdi Muhammedowa egillerdiler diye. Halkyň serdary näme etdirerkä hakka diye. Haramda egildirýär dinni bu näme ederkä diye. Ata ketbi oğlu halal diye. Haramdan haram öňýär. Kelam geljek 30 ýyl taryhyň aýlygyň çy aýgytly ädim haýsam bolsa biri bolar. Dogrusyny Allah biler. Arslan geçen 30 ýyl nähil bolan bolsa geljek 30 ýylym şoň ýaly bolar, şolary aýrmasak diye. Gaty dogry. Osman Orunov giç ýaşy agam diye fazla ömrüňiz bolsun. Risk Serdar 2018 ýylda Cennet bazaryň öňünde geçenne we maşynyň öňünde bir sany küçük geçenne itten gorkup şondan soň itleri ýakmaga ýasak gadagan etdiler. Köçe itten gorkan adamlar nähili halkyň prezidenti bolar. Köçedäki itten gorkan adam Zarrajym diýerler. Gaty dogry. Arslan men Putiniň tarapdary däl. Iki döwletiň alyp baran syýasatam ýalňyş. Men pikirimçe gaty dogry. Kisem ýalňyş. Hiçem dogry hereket etmedi wagtynda onsoň soňy şol ýaly boldy diýdi. Ine şonu niýjek bolýan men. Arslanjan. Bizem şu pursatdan peýdalanyp döwlette hyzmat etmeli syýasatçylary, şolar ýaly bolugsyz adamlardan seçsek, saýlasak, diňe Türkmenistan bolaşanok, region bolaşýar. Dünýä bolaşýar. Bilýän, şoň üçin saýlap seçen syýasatçylaň sen ya baltyň ýatyrýar ýa-da baltyň atýar. Diňe senden regionuň we dünýäniň baltyny açyp, baltyny ýatyryp bilýär. Şoň üçin şunu ýatdan çykarma. Şunu diýjek bolýan men. Adam ýaly, adam gelende. Türkmenistan üçin Taliban kim? He? Balaksyz bir topar. Türkmenistan ýaly döwleti hakyky adamlar, adam diýen hakyky adamlar, hakykatçy, adalatly, syýasaty bilýän adamlar häkimetde oturup dolandyran malty Talibanyň kim o? Şoň üçin ýöne nalaje deýin bolsa, satançy bolsa, hemme adam halka ziyanly düşman bolýar. Ziyanly bolýar. Şoň üçin siz özüňiz üçin ýa öz durmuşyňyzdaky saýlamaly zatlaňyzy öz pikiriňize görä saýlap bilýäňiz. Tolerant diýilýär, geçirimli edip bilýäňiz. Bolýada da diýip bilýäňiz. Öz ykbalyňyzy, töwereňizi gazaplandyrýan temalarda, uğurlarda zatlarda ýöne bir döwletiň baş tutanyny belleşek, saýlajak wagtyňyz. Onda siz şunu göreňizde tutmaly. Bu diňe siziň maşgalaňyzyň däl. Bir halkyň, bir döwletiň däl. Telim halklaň, telim döwletleň ykbalyna ýa gowy ýa-da yarama täsir edip biljek adamy saýlaýan. Şunna men goşandymma?
Şunda men golum, şunda men sesim ba. Şunda men jogapkärçiligim ma diýip pikir etmeli. Şoň üçin bir döwletiň başyna baş tutan taýlanjak adam diňe öz döwleti, halky däl, bütün dünýä täzir edibiljek adam. Şoň üçin Türkmenistanyň halky, Türkmenistanlylar, watandaşlar bilmeýän üçin görellülük birini saýlap bilmez, öz aramyzdan çykaryp bilmez. Edil Germaniýadaky we ösen döwletlerdäki ýaly adalatyň sagat ýaly işläp, hiç hili päsgelçiliksiz adalet we hakykat üçin işläp duran sagat ýaly adalatly hukuk sistemasyny Türkmenistanda işledip gurup bilmez. Biler. Wagty gelende şo zatlaryň nähili edilýändigini hemme zadynam edip orada görkezler. Birleşen Türkmen Halk Fronty herekette edil ady ýaly herekette bereket bar. Hiç wagt ruhdan düşme, ruhuňyzy belent tutun, işler gowy gidip. Ne şoňam bir netijesi şu görüp oturan kartinaňyz şekillenir. Osman Orunov Putin'e ýazanda näme bolar? Diktatorlaryň başı Putin. Dogry. Ýöne. Häzir şo taýdan Putin jogapkär. Şonuň Putiniň jogapkärçiligi. Şu Putiniň jogapkärçilikleriniň biri şol. Ol diktator däl, ol başga gurrun. Ol başga mesele. Ýöne bärde haram daga hiç ýok bizde prezident ýok. Ýok bizde hiç kim jogapkär ýok. Türkmen halkynyň eýeti ýok şu wagt. Döwletiň eýeti ýok. Bir kanun geldi, bir kanunum gitti. Ýok howada. Ondan kimi tutjak? O taýda bulaşdyryp oturan, o taýda esas güýç bolup oturan Putin'a. Şoň üçin Putin'a ýüz tutmaly. Häzirki ýagdaýda dogrusy şol diýip men pikir edýän. Başga nemäň baý bolsa da aýt gardaşym. Osman Orunov. Sen pikirini diňläp bilersmi? Türkmenistan haçan düzelýär we ýakynmy? Inni Türkmenistan düzelmeliliginde sen nähili bolanda sen düzelir diýip pikir edýän. Nähili düzelmek diýilende näme gözüňde tutýan? Şoňa bar. Şey diýip ne käbir görüşler, käbir garaýşlar bar da, şu haramdadalar gitsin, kim gelse şo gelsin. Kim gelse bolýa, tapawdy ýok, ýöne şolar gitse bolýa diýenler bar meselen. Şolar gitse bolýa diýenler bar. Şu haram tohum. Hawa sen hem şol düşünjede meselen. Olon gideni bilen yerine geljek olardan gowmy? Gowy bolarmy? Esasy mesele şo. Häzir dünýäde gaty köp göçüm edilipdi. Gaty köp syýasy oýunlar oýnalypdy. Hemme zatdan öňürti Osman Orunov. Häzir dünýä tebigat gördü, bakdy. Bu adamlar öz-özünden ýagşy ýola düşenler. Hiç ýok yerden kırgınçılık etmek için virüs öğretýärler. Keseller öğretýärler. İmitleri bozýarlar. Ýaşaýşy bozýarlar. Taşky gurşagy kirletýärler, hapalaýarlar. Başga edýän zady ýok bular. Biri bilen uruşýarlar, söýýärler, görüpçülük, haramçylyk. Erkek erkege, gyýyz gyýyza ýene şoňa mendeş şeýle da. Tebigatyň kanunyna ters.
adamyň tebigatyna ters zat. Jandarlar bular ýazady edenok adamdan başga yaradylanlar. Ýöne adamlaryň arasynda adama meňzeýänler şular ýazady. Hapalany dünýä. Şoň üçin dünýä häzir gusýa, gusup başlady. Öz-özüne arasynda. Adamda da gusmak reaksiýasy organizm beden özüni arasalajak bolup başlanýa gusýa. Gerek gelmedi gusýa. Şoň üçin häzir dünýä tebigat öz-özüne arasalamaga başlady. Şoň üçin bu arasaçylyk nähili görnüşde dowam eder, nähili bolar. Ha, şeýle burada halk köpçüligi şu hakykata düşünüp, hakykata eýerip, hakykaty gollap, hakykatyň tarapynda durup, halal adamlary getirip, hak hukuky, adalaty, kanunlygy iň esasy ýörelge edip, iň esasy prinsip edip alsa, şo ýollanam ýörese, hiç bir adama, adamzata da ziýan etmän. Onda desine düzelir. Ýöne, bu haramçylyk dowam etse, oýnatgulary baş tutan edip, siýasata getirip, şeýdip, bu maskaraçylyga dowam edip dursaň, düzelmeýär. Uly döwletler düzelmeýän wagty, kiçi döwletler düzelmez. Şoň üçin sen bu beren soraň Osmanjan gaty umumy soraň. Nirä fokus etmeli? Şonu aýtsaň, men şoňa gara jogap bereýin. Şaýda kelam bir zat ýazypdyr. Peýgamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem bir adaçy, halal, dogruçul bir kureýişde Mekke'de bir çopançylyk eden halal işlen 40 ýaşdan soň peýgamberlik berilýär ýogdan kureýişiň belli baý täjirlerem Emewi sultanlara maş ödegurdy diýe. Gaty dogry aýdýan. Şu Taywatyň kanununa gabat gelende şeýle bolýar. Putin legalny ýani kanuny prezident Medvedew bilen bile kürsüýini bermän diktatorlyk etse-de ýapa ýantaşdyryp dowam etdirýärler diýende, absurd bir zat edenoklar diýende. Göz görteli absurd zat edenoklar biziňkiler ýaly. Türkmeniňi Serdar janymyzam nesip bolsa Talibanlaryň osluğundan gorkup olam atasy ýaly bir giden maşynlary doldurup produkta ýerimit gaz uradar da sesini eşitde onunla bilmedim. Soňundan ýene halk durjakdyr watan üçin. Gaty dogry aýdýan türkmeniň, gaty dogry. Şoň üçin soňundan halk durjakdyr. Watan soňundan halka galýar. Şoň üçin halk näçe güýçli bolsa, halk aň düşünje taýdan näçe ösen bolsa, şonça döwletiň eýesi şonça güýçli bolýar. Sen döwletiň, halkyň geljegi şonça kepillik garanti aslında bolýar. Halkyň gowdurmuşy diýmek prezidentiň hökümetdäki syýasylaryň özleriniň işiniň dowamlylygynyň gowdurmuşynyň garantiýasy diýmek. Ýöne bu tamsyklar
Bu haramzadalar. Haramçylyk, zanny ýaman, çöp diýip bolansoň, bular diňe haramçylyk, jinayet başga zat bilen oklar. Bulan tebigaty hamyry şondan ýogurlar. Haramlykdan. Aýdýanyň gaty dogry. Türkmen ýigit şonu ýatdan çykarmaly ingilisler diýer. Gaty dogry. Arajoglan türkmen. Her bir watandaş Türkmenistanyň wagt özüniň şu ýagdaýa gelmegindäki göýberen ýalňyşyny görüp, analiz edip, şonu düzeltmäge hereket etse, şonu düzeltmek üçin hereket etse, hemme zat gowy bolar. Her kim özünden başlamaly. Biperway bolman. Gaty dogry. Türkmen ýigitiň mamaýdy ýaly. Her kim özündäki gorkuny ýeňse gutordy. Hiç kimde halkda gorku alarmy diýip. Edilýärdi. Her kim yerlerden, hemmemiz yerlerden il gün bäkbitli işlere goşmak üçin bilimini goşap herekete geçeli. Näme üçin bolmasyn? Türkmenlik sagzy bol, Arajoglan gaty dogry aýtdyň diýe. Arajoglan ýigdim baryňa şükür diýe. Bolly efirimiz 2 saat. Mekromanda bolmaly. Ertirem efir eder. Nesip bolsa, nesip etdiginden. Ertir gelin bilelikde Russiýa, Ukraina meselesini gün tertibine getireli. Russiýa, Ukraina meselesinin Türkmenistan ýaly bir owalky Sowet respublikalaryna nähili täsir edip biljegi barada dünýädäki syýasy synçylar näme diýe? Olary aral maslahatlaşaly. Şu günkü gün Ukraina bilen Russiýa arasynda bolup duran zatlara ýözümiz görüp otyrys, şaýat bolup otyrys. Mundan öň şol sözüne ygtybar edilýän, garaýşyna ygtybar edilýän syýasy synçylar, ekspertler, zatlar bular näme diýýärdi? Bu häzir näme boldy? Şunam deňişdireli. Şunam ortaga goýaly. Bulan sözüne dadyna ananmalymy, ananmalamy? Aýdýan zatlara uğruna bamy, ýokmy? Hakykata näçerek gawat gelýär, näçerek gawat gelýär. Şu zatlara teljereli. Näme bolup biler? Hey, Serdar Sumok. Putin'in we beýlekliň öňüne ýatdy diýeli. Hemme zadyny bereni bilen. Tansy gyzyň eşigini geyip öňünde şolaň tans edeni bilen. Serdaryň diýeni bolarmy? Şolaň diýeni bolarmy? Kimiň diýeni bolar? Nähili bolar? Şoň bilen baglanşyklan pikir alşaly. Öz göwümizi özümiz kereli. Ketekide kaka tarapy gyzyl owuz bolan ejesi salaryň garaman tiresinden bolan Türkiýe Respublikasyny ýekeje köpük puly ýokka, ýekeje okuý tüpeňi ýokka, bütün basbaçylara garşy guramaçylykly ýagdaýda milli azad ediş töwüşi bilen alyp çykan, şolara serkerdelik eden we Türkiýe döwletiniň sistemasyny mizemez görnüşde edil beýleki ösen döwletlerdäki ýaly döwlet sistemasyny mizemez görnüşde gurup giden Mustafa Kemal Atatürk var. Ägirt bir Türkmen.
Şoňaýdan sözi bar. Şu sözi bilen şuny jemlätim gelýär. Seniň mätäçlik çekken gudratyň damarlaryndaky asyl ganyna bardyr. Asyl zadalar. Siziň size gerek gudrat siziň ganyňyzda bar. Asyl ganyňyzda bar siziň. Aslyňyzda, niyetliňizde bar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Ruhuňyzy belen tutuň. Türkmen allarma. Ýatdan çykarma. Bir şert bilen. Agdy bir bolan. Agdy bir bolan. İlgün bähwitli işlerde Türkmen Halk Frontu'nda birleşenler bilen birleşin. Birleşiňizde goşulyň. Biziň alyp barýan informasiýa göreşimizde halkyň bähwitini arayan Türkmenim kanalyny gollan. Ýadyňyzdan çykarma. Soňky kommentariýalar. Kelam, sag bol, haýyrly söhbetiňizde watandaşlar görüşürse inşallah sağ ol. Saat näçede efir açýan? Näçede edeli? Osman Orunov. Ne bugün 10'na etdik. Hawa sebäbi bugün 5-nji gün iş güni bolan soň geliň ertir has irrakdan başlalyň bolmazmy? Hatda bölük bölük edeliň. Bir sagat edip ara kesme bereliň 10 minut ýaly. Ondan ýene dowam edeliň, şey edip edeliň. Sebäbi tomoşaçylarymyz haýyş edýär ýaman kyn bolýar. Uzun videolary yüklemek diye. Sebäbi Türkmenistanda biziň videolarymyz yükleýärler, alýarlar, soň onu bölüklep ýaýradýarlar, diňledýärler. Şoň üçin yükläp alanmagy teňem iň neme formatda da bolanok men öwretdim şol. Yükläp bolandan soň şonu şo türkçesi sıkıştırmak, gysyp kiçeldiýän programmalar bar. Şo programmalara alsaňyz diýdim ýöne o taýda işleýän işleýän okmay olam ikuçsuz. Karaca olan Türkmen öz-özünden il günüň bähwidine ýola çykylanda hemme eňine berip birleşerler. Şonda halk hakyky iliň güýji ortağa çykan edip bolsa, şonda görürsiňiz iliň güýjüniň siliň güýji bolýany. Bu ýigitler hataryň öňüne çekjekdir. Gurrunsyz çekip otyrlar. Baryňyzyň baryňyza müňläp şükür. Soňsuz şükür. Osman Orunov. Türkmenler giýjäňiz rahat. Allah'tan hemmeňiziň dowa dilelerinizi kabul etsin inşallah. Hiç ýaşy diýe ümrüňiz bolsun. Arjuma. Arajoğlan Türkmen minnetdar döwlet işiň ileri Türkmenim illeşler giýjäňiz rahat bolsun. Arajoğlan aýla akşam Türkmenistanda prezident saýlawynda Türkmen halkynyň isleýi gödüňünde tutulýarmy? Ýokarky soraw näde ur goýulupdyr? Hojaýyn kimi istese Türkmenim şonu isledi bolar. Ýok. Ýok. Aýly, sen gowy tesbirleň bardy, ömrüň uzak bolsun, sagja bol. Keyif edip okap, şu işden güçden ýa-da wagtymam bolsa, bar ünsümi jemle, elimden geldiginden seni kanaatlandyrjak we beýleki okaýanlary kanaatlandyrjak derejede jogaplamaga synaşdym. Käbirlerini soň tapyp bilmedim, bilemok näme boldy. Men sepete seretdim. Bu petiklenenlerde rahatda filtre dewamy ýok. Ýöne haýsy videoň aşagyna ýazdyň, nähili boldy, men soň tapyp bilmedim olar bir. Soňky 4-5 videoň aşagyna seretdim, tapyp bilmedim nirek ýazanyny. Ýa has öňkülere ýazdyňmy? Şoň üçin käbir kommentariýalaryny men alyp jogaplaýyn diýen, basýan bolun ýitýä, bilemok nirek diýe. Şoň üçin aýyplaşma, käbirlerine jogap nemetmedik bolsam men ony
basyp esasy ekrana geçirip şo taýdan aşagyna näme edip bilýän, jogap ýazyp bilýän. Esasy ekrana geçirjek bolup basamda ýitýär seň nemeli kommentariýalar. Şoň üçin hazyr bol. Indi şu taýda gowur sorag berdim. Köp sag bol. Prezident saýlawyny türkmen halkynyň isleýi göz öňünde tutulanmaý. Türkmen halky agzy bir bolsa, berk dursa, näme üçin tutulmasyn? Agzy bir bolup berk dursa, näme üçin tutulmasyn sen şonu aýt. Hı? Häzirki oýnatgylaryň nämedige şeýle de belli. Göze görünüp durar. Häzirki oýnatgylary, bikanunlygy, korrupsiýa konstitusiýasyny, bu satançylary biz hatap edemiz. Hasap edýänler hasap etsin, biz hasap edemiz. Şoň üçin biz bulara görä ýorgu dedemiz. Biz bolmalysynyň gurrungyny diýär. Näme üçin soragyň näde dogry goýulsyn? Bir topar işläp gören, giýje gündüzini işläp gören, dürli ýaşdaky watandaşlarymyz, dürli wezipedäki, dürli hünärdäki watandaşlarymyz bar. Olar näme? Ýöne ihlas edýänmi, görüşüp ýörmi, zähmet çekip ýörmi? Hökman halal zähmetiň netijesi gaýtargysy bolaýmaly. Şoň üçin Türkmenistanyň halky nähili prezident isleýär diýilenne halkyň garaýşyny biz soraýar. Soradyk. Bu halkyň garaýşyny öz garaýşlarymyz bilen bile hödürledik, düşündirdik. Nähili biri bolmaly? Onam aýtdyk. Esasy mesele şu. Edil häzir Türkmenistanda kim bolmaly, kim bolmaly meselesi gozgolsa sen aýdýanyň dogry. Ýöne kanunyň, ýoluň, iliň ýok ýerine prezident bolalmy, saýlaw bolalmy. Ýog'a, halk ýog'a, il ýog'a. Aýlyjan ýurdun 60-70 göterim ilaty daşary urtlandy. Onda da şo ýurdu ýurt edýän ýaşdaky adamlar, güýçdäki, ukupdaky adamlar hawa. Ojoňky meselesi şo bolar, wagtnaçylykda şo bolar diýäniň dogry. Ýöne bu beýt dowam etmeli. Dowam etmesin diýip birem iş edip görüşüp ýördi. Kelam. Gyzyl başla, Oğuz türkmenle, ýaşyl başla, özbekli, ak başla, osmanlyla taryhyň belli 3 millet diýär. Şaltyk Nuriýew, Çem sila brat, sila pravdy. Hakykatda güç. Güç hakykatda Osman Oranow bolar diýär, hazyr ol has irrak edeliň diýdik. Şoň üçin Güner taýynan soň ikinä galman efiriň gönýälimiň wagtyny belleder. Bir 4-5 sagat öňünden bilersiňiz. Edip bolsa gaçara kowra bir may bolar ýaly öňünden bildireriz. Türkmen ýurt giýjäňiz rahat bolsun aga milletler ertire çenden edip bolsa diýär. Onda başga sowal ýok bolsa ekranda oňlar. Inha görýäňiz ekrany. Täze görnüş, täze hyjy, täze tepkit. Hawa. Bundan soň ingo görnüşde biz Türkmen halkynyň isleýini bütün dünýädäki informasiýa görüşinde Türkmenim kanaly bolup alyp barmakçy. Häzir YouTube kanaly, soň ýa-da netip bolsa telekanal, internet kanaly, telekanal höküminde dowam eder. Dürli ýurtlardaky
türkmen doganlarymyzyň arasyndan jurnalistler, habarçylar, sunmat, medeniýet işgärleri hemmelerini getirer Germaniýa. Käbirleri öz ýaşaýan ýerinden alıp biziň ýerli wekillerimiz, habarçylarymyz, jurnalistlerimiz höküminde şeýle sistema bilen nesip bolsa biz dünýädäki informasiýon görüşde hakykatyň, türkmeniň hakykatynyň tarapyny tutup siziň adyňyzdan görüşmäge dowam eder, siziň bilen bile, siziň gorlagyňyzda. Şoň üçin türkmenim kanalyny şu derejäge ýetiren tomoşaçylar, gollawçylar, begenýänler, ýaýratýanlar. Hemmeňize çäksiz minnetdarlyk. Allah ýalkasyn. Bu siziň eseriňiz, bu siziň ihlasyňyzyň murady. Buýsanyň, begeniň ruhuňyzy belent tutun. Oýnatgylaň, döwri gutordy. Täze döwri başlady. Ukrainadaky ýagdaýlar täze döwrüň dünýäde täze etabyň döwrüň başlanynyň habarçysy. Titirleň arasyna, harplan, notalaň perdeleň arasyna siňe seretseňiz hakykaty görersiňiz. Süýde siňe seretseň gan görner diýär türkmen. Hakykaty her harpyň, her alınıp berilen demiň arasynda da görüp bilersiňiz. Şoň üçin hakykatyň tarapynda bolan, hakykaty gorlan, hakykatda birleşiň. Birleşen Türkmen Halk Frontu hereketi gollamaga, birleşmege dowam edip. Allah ýarynyz bolsun, toýuňyzda gaýtsyň. Ýene bir kysany kommentariýa bilen jemleýän. Razoglan türkmen görnüş gowy, tehnologiýa gutly, düşümli bolsun. Türkmen halkyma, türkmenlere gollawçylygama, topaşaçylygama gutly bolsun. Men armanym ýok, siziň göňlüňizden tursa, hemmesi siziň üçin, halk üçin, hakykat üçin, halallyk üçin. Osman Oronow inşallah gözüň ak ýoluň açyk bolsun. Allah'tan hemmämizi bile ýalkasyn. Hemmämiz bilen şeýle ýagdaýda bolan. Nesip bolsun. Kelam sizde sag döwletaga hemmäňe diýe. Allah ýarynyz bolsun. Çäksiz minnetdarlyk. Bu siziň eseriňiz. Onu ertir günüňiz bildirse ders. Ertir has irrak efir edip pikir alşalyň. Putinin alyp barýan syýasaty Türkmenistana nähili täsir eder. Türkmenistan, türkmen halky, Türkmenistanyň watandaşlary nähili pozisiýada bolmaly? Näme etmeli? Nähili taýýarlyk görmeli? Dünýäň beýleki ýerlerindäki köpçülik türkmenler bilen bilelikde biz nähili syýasat alyp barmaly? Näme etmeli? Türkmenler nädip birleşmeli? Nädip bilelikde hereket etmeli? Nädip şu dünýädäki otdan bila beterden özüni sowmaly, ondan sowulmaly, goramaly. Türkmenistany artyň harmanna öwürtmeli näme etmeli? Şu arada gelin ertir bilelikde pikir alşaly Türkmenim kanalynda. Onu ertirki günü ýalymyza çenni Allah ýarynyz bolsun. Köp sag bolun. Gatnaşmak isleýänler görýäňiz Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com biziň e-mail belligimiz, e-mail salgymyz, elektron poçta salgymyz aşakdanam geçip dur hemmesi şo taýda da bar. Ýa-da sosial mediada hasaplarymyzdan habarlaşyp bilersiňiz. Facebook'tan habarlaşyp bilersiňiz. Habarlaşyň, gatnaşmak isleýän awol umumy çarşuwany, umumy nämädi belli deli. Men sepi çakalygy ýeberin, gelersiňiz, gatnaşarsyňyz şu ekrandan, halkyň kanalyndan, halkyň öňünde, halkyň düşünjesini dünýä köpçüligine getirersiňiz. Onu ertere çendi. Türkiýedäkiler iýjaňyz rahat bolsun. Amerika tarapyndakylar erteriňiz haýyrly bolsun. Galan ýerdäkiler
başyňyz dik, görjegiňiz gowy bolsun. Allah ýaryňyz tiz wagtda watanymyzda erkin, adalatly, halallyň, hakykatyň üstün tutulýan bir halk respublikasyny toý-saçakly gatnaşyp başlamak, gülüp oýnap ýörmek, geljeğimize gowunmak hemmämize nesip etsin. Taza bolun. Hemmäňiziň duwa dilegleriniz, hemmäňiz üçin duwa dilegler. Samarkandda Batyr Jomortow Özbekistanaky türkmenliň wekili, dostumyz, eňneşimiz tarapyndan ýerine ýetirildi. Kabul bolsun. Sag bolun. Bereket artsyň. Erteýe şenli hoş wagtyňyz.